44-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Allah tebarek ve teala'nın fazlından, ihsanından, kereminden Araz aýyň mübarek gijeleri, gündizleri. Geçenki ummatlarda Allah tebarek we taala köpden köp olara ömür beripdir. Köpden köp olara ýaş beripdir. Ozam olar şol ýaşlarynyň barabarynda köpden köp ybadatlar hem edipdirler. Ozam bir wagtda-da Resulullah aleyhisselamyň ýaranlary ki biz olary sahaba diýýäs. Şu sahabalar razyýallahu anhum şu meseläni ki ýa Resulallah geçginki ummatlaryň ýagdaýy şeýlemişdik, ömürleri uzak. Ol biziň ummatymyzyň ömri, pygamberimiziň özi aýtşyna görä şu 60 bilen 70-iň arasy diýipdir köpüsi. Onsoň biziň ybadatlarymyz az boljak diýip olaň geçenki ummatlaryň hakynda diýip aýdylanda şonda Allah teberek we taala öz fazlyna, keremine salyp şu Araz aýda bize Gadyr gijäni berdi. Bu Aradaýyň özi ulukan bir döwlet. Ki neflimiz şu tarawa okaýas ýa belki sünnetleri ki okaýas. Şular farz hesap boljak we her farzyň-da 70 däne farz hesap boljak. Inşallah eger Hudaý tebarek we taala farzny salyp kabul etse. Bu Gadyr gijäň özi 83 ýyldan iräk bolýar. Ýani bir gije ybadatyň özi şu gadar Hudaý tebarek we taala şu ummata bir haýyr ihsan goýupdyr. Onuň üçin adam şu gijeleri gadyr bilmeklik gerek, ehtiram etmeklik gerek, sylag etmeklik gerek. Ybadatlarymyzy, zatlarymyzy bir jaýly suratynda ýerine ýetirmeklik gerek. Umumy suratynda men üç zady öz amallarymda beter şoňa alada etýärin. Şu üç zat maňa beter kän kömek berýär. Ki men şul ybadatymy, etýän haýrymy benehwe ehsen gawy suratynda etmeklige. Eger biz her bir ybadatda azdan-az şu üç zady gözümiziň astyna alsak, şo zatda biz inşallah benehwe ehsen gawy suratynda eda etmeklige sebäp bolýar. Owal başdan her bir amalymyzda, şo men gürrüň berip otyryn, siz gulak asyp otyrsyňyz, namaz okyp otyrys, araza tutup durus, Kuran okaýarys, günäden gaçýarys, haýsy bir haýyr-sogap etýäris, hemişe ýaşaýşymyzda Allah tebarek we taalany hazyr-u-nazyr bilmekdir. Şol Hudaý ki ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradypdyr, şony görüp duran bilmekdir. Şu Alla ki biziň kalbymyzy gurup durupdy, gije-gündizimizi getirip dur, ýagyrymyzy ýagdyryp dur, hemme zat şol Hudaý edip dur. Hiç zadyň özi wujudy hakykysy ýok. Hemme zadyň wujudy Alla tebarek we taalanyň ihsanyndan. Onsoň şol Alla taalany hazyr, nazyr bilmeklik. Ikilenjende şol etýän işimizi Alla tebarek we taalanyň emri diýip etmeklik. Günäden gaçýaň, gözüň namähremden sowýaň, namaz okaýaň, arada tutýaň, salam berýäň, hejap raýat etýäň. Şerigat boýunça haýsy bir etmeli iş ýa etmeli däl zatda şol işi Allah tebarek we taalaň emri diýip etmekdir. We üçlenjende şol etýän işimizde Allah tebarek we taaladan sogap hantama bolmaklyk. Biz eger etýän amallarymyzda, etýän işlerimizde şi üç zady inşallah biz gözüň astyna alsak, şonuň bereketine Hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz abat bolar, hem öz ämallarymyzdan inşallah biz benehwe ehsen inşallah da näme ederis? Peýdalanarys inşallah taala. Baraýly sorag jogaplara. Salam. Aleyküm selam ve rahmet. Namazymyzdan kabul bolsun. Salamat bol. Gowy bel halyňyz. Gowy Hudaýa şükür. Gowy dämi özüňiz? Gowy elhamdülillah. Jam musulman. Başla we mudahym bolýan. Jam mudahym. Şu şu doga etmek, şu tewessül almak näme ger? Şimdi Hazreti Muhammed da mesela Imamly aýdypdyrmy ki biz diri kak Bizden doga zat alsaň kömek alsaň bolýa ýene etseň bolýa tä ölemizden-de biz bizden kömek alar kömek al diýer ýalak. Diýjek bolýanym. Hawa. Aýda. Aýt sözüňi aýt. Men başla ol. Haýyş et aýt. Ýo men diýjek bolýan şu alyp barýan ýoluňyz mentegy zat diýýän-dä diýjek bolýan şu ölülerden näzire kömek almaly bir hudaýdan kömek almaly dälmi şu. Indi wede seň aýtýan düşmüň duýgyň bir dogry Men duýgy. şu jüre düşünýän-de ha. Hawa-de, şu wagt hamana diri adam bolsa. Diri adam bolsa, Resulullah aleýhissalamyň özünden-de hadyslarda gelýär. Ki, ýagyn ýagmapdyr, ýa şoňa meňzeş haýsy bir kynçylyk bolanda, Resulullah aleýhissalam ýanyna gelip, Ýa Resulullah, doga et diýen adamlar bolupdyr. Ýa hatda Pygamberimiz pygamber bolup, Hazreti Ömer razyýallahu anhu Mekgä barýarka, Lä tensana fi duaike ýa ahi diýip, Eý, Omar, eý, doganym, meni-de dogaňda ýatdan çykarma diýip, diri wagtynda, diriliginde Pygamberimizden doga islenipdir we Pygamberimiz hem öz ummatyndan doga etmekligi isläpdir. Munda bir irat ýok. Emma dirilikde bolsun, ölülikde ölenden soňram bolsun, habarsyzdan doga islemekligiň manasy ýok. Ine, şu wagt sahabalar meýdan jeňde bolupdyrlar. Muhtelif märekelerde bolupdyrlar, Pygamber Hudaýyň öz wagtynda-da bolupdyrlar, ýok wagtynda-da bolupdyrlar, dünýede bar wagtynda sahabalar jeňe gidipdirler, ýok wagtynda jeňe gidipdirler, şolaryň hiç wagtda-da Ýa Resulallah ýetişeweri, palan edeweri diýip şol sahabalaryň zatlaryň barahym hiç bir wajy şeraýyt rowaýatlarda şeýle bir zat ýok. Onda bi bärdäki hulasa bir form näme diýilýär bir ýalňyşlyga düşen adamlaň bir orta oklaýan duýgusy Beýle bir gürrüň külen ähli-sünnet wal jemaatda ýok zat özi. Hawa Ahunaý mende şona ýo dirde men şu an seni ýagşy bilýän men saňada doga etde berdi o düşünikli ki düşünikli zat ki emma şu ölenden meselen zat etmeden şu alam pylan tagsyr ölüpdir at berjekge men pylan tagsyr ölüpdir şoň gumunda alyp gelip oň zadyny edip sen kellä girmeýär diýende bu zatlar sag hudaý dämi hudaý bilmeli dämi biz. Bişek şeýle, ol gaty ýalňyş. Alemi geýpden we-de görünmän duran ýagdaýdan, alemi geýpden fakat we fakat we fakat Allatagaladan kömek islemeli. Hudaý, Allatagala. Şu wagt we-de şu dünýede Hudaý Tagala aleme esbap goýupdyr, eneň bar, ataň bar, doganyň bar, gardaşyň bar, ýaryň bar. Şular seň töweregiňdeka, şular senden habarlyka kömek alýarsyň. Emma şular daş-töweregiňde bolmasa, eneň gidipdir bazara, ataň gidipdir ýeriň başyna, aýalyň gelipdir hemsaýa, Sen şulary çagyrmaýarsyň. Näme diýip? Çünki bizden habary ýok diýýärsiň. Eýnen şo suratynda ölüp giden adamlar ölüp gidipdirler. Olar iki şu günki gün biz ýagşy diýýäs, öwlüýä diýýäs, weli diýýäs. Şolar inşallah biziň öwlüýä diýýänlerimiz jenneti, jenneti görüp ýatyrlar. Öz hur-gyzlary bilen öz äleminde. Olar bizden habary ýok. Onuň şo taýdan Ölüp giden adam çagyrmaklygyň aslan manasy ýok diýen. Ondan soranda o-da, Şu wagt o dünýe, älemi gaýypdan, görünmän duran älemden biz eger kömek islemeli bolsak, eger kömek islämeli bolsak Hudaýdan gaýrydan kimden kömek islemeli? Perişdelerden kömek islemeli. Şol Hudaý tebarek we taala Pygamberimiz aleýhissalam biziň her ynsanyň töwereginde 360 täne perişde bar diýipdir. Her ynsanyň töwereginde 360 täne perişde. On birinji aýatda Sure-i Ra'dda Lehu muakibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi ýahfazunehu min emrillah Ynsanyň öňünden ardyndan Hudaý Tagala perişdeler bar diýýär. Şu Allanyň emrine şolar diýýär ynsany goraýarlar diýýär. Biz göze älemi gaýypdan wagty şu görünmän duran bir dünýeden o dünýeden diýen ýalakda wagty ki şu gadar biziň daşymyzda perişdeler bar. Emma çünki şu perişdeleriň önünde hiç zat ýok. Hudaý Tagala şolary mämur edip goýupdyr. Mämur bola-bola Şolardan diläp bolmaýan bolsa, ol ülkeden şehitler, öwlüýalar eke, asla olaň mämuriýeti-de ýok, habary-da ýok, hiç zady ýok. Olary çagyrmaklygyň näme manasy bar-a? Perişdeler eke Hudaý taň özi goýupdyr. Mämur edip goýupdyr. Ýöne mämur bolup öz elinde zat ýok. Hudaý taň emrine gödeşýär. Allah tarap kömek et diýse kömek etýär. Tut diýse tutýar ola. Wagty geçdi daş-töweregine bar perişdeden kömek alyp bolmaýan bolsa, ol ülkeden öwlüýalar eke ölüp gidipdirler. Ol eke bizden habary ýok. Onsoň olardan kömek islemeklik bir ne gadar akyldan bir daş bir zat. Şu surat. Şu mentegy zat başlagyn. Mentegy zat ki näme diýip şu bilmeýän näjele bolýar şähsen mentegy ki şu bir Allah bir Allahdan diýmeli. Meselem şonuň hormatyna Allah Tagala diýmeli diýjek bolýan da. Berekella gowy zat aýtdyň da aýtsaň ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna pygamberleriň hormatyna şehitleriň hormatyna Şolaryň hormatyna. Men dogamy kabul et diýip aýtýar. Boldumy inşallah. Kabul et. Şu Boldy elleň almasyn başla Bolýa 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 haýyş etýän bolýa Allah. Pälwan gowmy hal? Salam aleyküm Hajy ahun näde gowmy ýagşymy halyň? Sag otyrsyň. Gurban otyrys. Kabul bolsun namaz urdan. Dogan kol. Jan pälwan işiň bolsa aýda. Ahun näde şu ýaňky bir näçe tane soragym bardy şu ag muratda ýani şikardan bilýäňmi? Hawa. Bi Türkmen sährada bir näçe wagt bäri bir kasa bişirug boldy, şu guş tutma diýip. Indi guş diýenimde türkmen dilinde ýaňky bürgüt diýerler-dä. Bilýän hawa. Hawa, şo nätire halalmy, harammy şoň tutup satmagy? Şerigat boýunça hiç irady ýok. Otam bir döwlet o ýaňky tutmasyna birjik o ýaňky et iýýär-dä guş. O adam şoňa kepder ýaňky eýleň beýleň tome goýmaly bolýar arkasyna duzak gurup zat edip hulasa osam o-da o kepderdeki ölmeli bolýar-da osam şo näçirek bolýar şo. Şoň irady ýok. Irady ýok. Men ýakynda Darüleftadan soradym. Şerigat boýunça şonuň irady ýok. Sag bol. Oham ahun näde bagyşlaň wagtyňyzy alýan towşanyň mowrady näzirek bolýar towşan iýmek zat şoň penjesi pişiň penjesi. Towşanyň eti Henefi mezhepde meň tahkygyma görä mekruh tenzihi. Sen iýmeseň gawy diýipdirler. Iýseň näme halaljak zat hiç bir irady ýok. Iýmeseň gawy diýen gürrüň barda mekruh tenzihi iýmeseň gawy iýseň näme iýseň-de halaljak hiç bir irady ýok. Hawa şeýle. Bolýa ahun sag bol. Eliň agzyn. Allah kuwwat. Bolýa bolýa. Allah ýaranyň bolsun. Selamu aleýkum. Salam. Bizde zor bize gasam berjek bolup başlaryna Subhanallah. Şi meň peýjim musulman doganlarym. Tagryban bir näçe aý mundan owal ýetişmäni şoň kysmeti nazariýatyny men mähdud etdim. Fakat ol bir adamlar ki men şolary follow edipdirin. Şola peýam berer ýalyk etdim. Ýetişemakdym dogrusy. Soram islegler köpeldi, aç muny diýdiler. Şondan bärde men inçeme talaş etdim, şuny açjak bolup. Kän talaş etdim dogrusy. Düýn gün öz oglum-da şu zatlaryň üstüne ugrunda gowuny bilýär. Oňa-da aýtdym, oglusyny açyp bolman, näme etsek-ka diýip bir göreris diýip galdy. Osa musulman ogly diýipdi, ant iç diýipdi. Wallahi ýerine şeýle şo. Men şony açjak bolýan, bolanak dogrusy. Meňinde-de başartmandy dogrusy. Gasam içýänçe şeýle. Musiky gulak asmaklyk. Aýdym, saz, gyjak, dutar, gitar. Şu zatlar musulman doganlarym dört mezhepde haramdyr. Dört mezhepde haramdyr. Onsoň bir adamyňky şu günäleri edip gezip ýer, onsoň oňa mujaher diýilýär. Eger iliň arasynda gulak asyp gelen bolsa. Äp-äşgär bir köre belli günäkärçilik edip gelen adamda bir. Onsoň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir mübarek hadysy bar, Kullu ummeti Allah teberek we taala meň ummatyň hemmesini, bar-ýoguny, her bir günäkärçilik bolsa, iman bilen hemra musulman günä edip gezipýär, şony Allah taala afw etse edamaly diýipdir. Şugat Allah taala fazly, keremi, rahmaty şu ummata kän illel mujahirin, meger aşkar günah etýärler diýipdir. Ýöne iliň arasynda günäkärçilik edip ýörler. Milletiň öňünde günäkärçilik edip gezip ýörler. Hamana milletiň öňünde nahat gezip ýör, sigar çekip gezip ýör, telek çekip gezip ýör, arak içip gezip ýör, halkyň namysyny gözläp gezip ýör, binamaz gezip ýör, köre belli metjide gelmän gezip gezip ýör, köre belli sakgalyna tyg urup gezip ýör, köre belli günä, köre belli barahym dar könek gezip gezip ýör, köre belli mana garşynak gezip ýör, köre belli musulman dogan. Otam şu taýdan barahym bu günählere goşuşmaklyk Bi Allah Tagalanyň maşa bardy bir ýetajyk rahmatynda daşaltýan zat. O hem saz musiky, gyjak dutar gitaryň hakynda da Resulullah aleyhisselam özi mübarek hadysynda gelýär. El gina Sahih Buhary hadysy. El gina yunbitul nifaq kema yunbitul ma'u az-zar diýipdir. Aýdym, saz, gyjak, dutar, gitar her gaýta bolsun. Şula yunbitul nifaq. Ýürekde Munafykçylyk döretýär, ýürekde ikilik döretýär, kema ýunbitu el-ma'u az-zar, eýni suwuň oty gögertişi ýalak, şu form ýürekde munafykçylyk döretýär diýipdir musulman doganlarym. Onsoň ýöne şu taýda biziň öz musulmançylygymyzda bir ulakan ýalňyşlyk bar. O ýalňyşlyk näme? Şu wagt biz hamana diş agyra barýas, göz agyra barýas, gulak agyra barýas, kalp agyra barýas, iç agyra barýas. Şu dükderlere barýas-da mutahassys dükderlere, o palan iýmeli, palan iýmeli, palan iýmeli, palan iýmeli, palan öwrüň bilen palan wagt gelersiň, palan edersiň. Şu hemme palan-palanlaryň hakynda biz demimizi alamzak. Şeýle maňa doktor çeşim, öwürläp nowa-da berasa, öwräkden-de nowa berasa, gawrak-da täbil alasa, boldy-da palan dukter-ow şeýle diýip, muny ýerde görende goýamzak. Ýöne mutahassys dukterler bize bir derman berende näme diýip diýip soramzak. Emma adymyz musulman, Lä ilahe illallahu Muhammeden Resulullah diýipdiris. Wagtyky şerigat boýunça pygamberimiz, awalasa Allah teberek we teala Rabbimiz, şerigat boýunça pygamberimiz aleyhisselam dinimiz gelipde bir zady haram diýip aýdanda, täze pygamber oň ellisini aýdanda bolsa, ellisini aýtdyr-da ýürekde munafykçylyk döretýär diýipdir. Näme diýip, näme aýba, meň ýüregim arassa, äjip aga sen pygamber Hudaý üçin. Mutahassyslykda sada kabul edeňok muny bilanisbi. Ýöne pygamber pygamber bolupdyr. Imanyň bolsa pygamber sen şeý diýipdir, gardaş. Aýdym, saz, gyjak, dutar, gitar ýürekde munafykçylyk döretýär diýipdir. Munafyk diýerlerde Kuranda Allah tebarek we teala innel munafikin fid-derkil esfeli minen nar. Jähennemiň iň eteki tabagasynda boljakdyr diýipdir. Kim şola la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýip Şol yslamy dine görä amal etmän bala hem şu suratynda aý el çeksen aýt, ganymat bolsa bolar, beýdip bermeli däldir muny. Ahumylaň aýtmaýan gürrüň kändir diýip, şunam men şerigat boýunça zatlary masgara tutupdy bala hem ýeňil tutmaklyga diýilýär musulmanlyk. Onam şu taýdan men gaty gorkmaklyk gerek we bijire äpäşgär günäkärçilik edip bilen adamda umumy suratynda bula bala hem bir şaýatçylygy-da gynansak-da ýaramaýandyr. Ýa Allah. Bolýar inşallah taala. Subhanallah. Ara-ara bize rahatçyk töhmet bolýar. Elhamdülillah, jazakumullah. Täze musulman doganymyzyň biri bir gowy zat sorapdyr. Haýsy aýat diýipdir ki, Isa aleyhisselamdan şo taýda Allah tebaraka soraýar, ertir kyýamat güni diýipdir ki, sen şu isewilere aýtdyňmy, seni we seniň ilah eneňi ilah tutdular diýip, we-de Sure-i Maide 120 aýat. Sure-i Maide 120 aýat. Onsoň şoň 116-njy, 117-nji aýatynda Ertir kyýamat gün Allah tebarek we taala Isa aleýhissalamy getirjek, enesini getirjek. Olar ki Isa aleýhissalam ybadat edipdirler. Peser peder Ruhul Kudus diýipdirler. Şoňa barahyn damak çalypdyrlar, şoňa ýalbarypdyrlar, sygynypdyrlar. Şolary ertir kyýamat Allah tebarek we taala getirjek we Allah tebarek we taala şonda Isa aleýhissalamy sorajak. We iz kalallahu ýa Isa ibne Merýem, Eý Isa, Merýem oňa sen aýtdyň şol seni we seň eneň ilah tutdular diýip aýdanda Isa aleýhissalam şony külün inkar edip, Ahyrda aýtýan gürrüň näme bolýar? Isa pygamber şi. Ýöne sada weli de, sada nebi de, sada resul de, ulul azmlerden, bäş sany pygamber ulul azm, şoň biri näme diýýär? Wa kuntu aleýhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Rabbi Allah öz ummatym bolup ýörene şaýatdym. Ma dumtu fihim madamyky aralaryndadym. Aralarynda habarym bardy ýa Rabbi Allah. Felemma tewaffeýteni kunte enterrakibe aleýhim we ente ala kulli şeýin şehid ýa Rabbi Allah ol wagty ki meni asmana göterdiň bul ummatym arasynda meni göterende ýa Rabbi Allah sen şolara barahym bolup ýörsen nigahbanyň we ýa Rabbi Allah sen her bir zada sen habardar ýa näme mefhumda bolýar men hiç zatdan habarym ýok ýa Allah arasynda habarym bardy soňra habarym ýok diýip aýtýar dykgat ediň musulman doganlar şu ulul azm pygamber şu Isa aleýhissalam şu sada weli däl şu ulul azm pygamber Şu pygamber bola-bola şu derejede göterilenden soňram men ummatymdan habarym ýok diýýär. Onsoň bärde pirde, ýene ahunda, ýene bir zatda bularda näme bolar ki bu humar biz şolary çagyryp barahym dadymyzy ýetişýän etip gepýär Hudaý. Hop göreýli. Geldimi? Assalamu aleykum. Huna. Assalamu aleykum. Huna gowmany? Elhamdülillah. Sag aman otyrsyň. Hudaýa şükür. Sen musulman dogan, soraň bolsa aýda. Ahuna şu Feza mejazide şu kitaplan gürrüň bolupdyr-da. Hawa. Şonuň e, mowridini diýende Aýda. Bu iştibasy barmy, iştibasy ýok. Sesiň gelmeýär dogry. Internetiň gowy däl ýaly. Sesiň owadan gelmedi. Ýa başga Şu wagt gelýär aýda. Aýda. Bolmandy. Başla. Başga oglanlary getireýli. Nobaty ýugurjak geldi. Kim gelse gelsin. Salam aleyküm usta. Waleýkim esselam. Sagmy atyrsyň? Ýagşymy halyň? Hawa, Jam musulman doganym, soraň bolsa aýda. Usta bir sorum bardy. Şu bir taraf ana birine jadu etgerdi meselem. Ha. Bir horum öz erkinde de on şuň namazy ruzasy näçe bolýar? Şoňa ýene farz bolup durýarmy ýa? Eger Bolmasa zat bermelimi şoňa? Eger akylyndan çykan bolsa, akylyndan, ygtyýaryndan çykan bolsa, onda oňa namaz zadyň barasy buýrugy bolmaýar. Ýok, akyl zady bar, jaýynda bolsa, ony her suratynda alada etmeli, nejat bermeklige inşallah. Şony biz zat bir Jan. Ragy da äkitýär, onda da bir elbetde şonda ýaly jogap bermeýär, bilýän, onda da şony biljek etdim. Umumen wede olar ike jadu bolýarlar, zat etýärler. Umumen awwalan aşyl adamlaryň özi namazyna, namaz jamatyna, diýanatyna gawşak durýarlar ki şo başyna bela gelýär. Ondan soramda din diýanat diýip ýakanda ýene şo zatlar başyňa gelasa, haýsy bir günäme derekdi ýa Hudaý sen imtihan derekdi, şol adamlar ämallaryna gawşak durýarlar, günäleri terk etmeýärler, onsoň Allah teberek we taala fazly şolara duş bolmaklygy gyn bolýar. Şo body dogrulasynlar, günäni ýaşaýyşdan aýyrsynlar, halysdan toba etsinler, ýakynlykda Allah teberek we taala öz fazlyndan salyp şolara nejat berer inşallah. Onun şunu namazyny nimeden okymasa e, zat bermelimi şoňa? Fetdi diýýärmi näme şol? Namazyň aslynda bar ahy namazyň fidýesi ýok ahy. Onuň Ymam Muhammed rahmetullahi aleyh inşallah Allah kabul eder diýipdir. Eger dünýeden gideninden soňra yzyndakylar öz bar ahym ehsanatyndan edipdir bar ahym namazynyň arazasynyň fidýesini berjek bolsa beripdir-de beter gawy ondan bir zerre gelip bermer. Hawa, eger ýaňky ýaňky da eger akylynda huşunda bolmany Küle dälipdir-dä bilýäňmi? Oň ol adam külen teklifden çykýapda-da. Oň hakynda bir hiç bir zähmet gerek ýok. Emma ýok, akly-huşy jaýynda bir okyp, bir okymapdyr kutaýy eden bolsa, arazynyň hakynda, namazynyň hakynda, eger özi wesýet eden bolsa beter gowy. Wesýet etmedik bolsa yzyndakylara öz malyndan berse-de, şerigat boýunça beter gowy etýär. Wesýet etmedik bolsa yzyndakylaryň boýnuna wajyp däl. Boldy ussat. Hawa. Boldy inşallah boldy. Salam aleyküm. Özüň huruçur aga. Aleyküm selam bola. Dikkat ediň geçenki jelesede aýtdym. Dört rekat tarawaň arasynda näme okymaly, näme okymaly däl. Hulasa şi bir goýlan ygtyýar. Kuran okaýan Kuran okaýar, zikr eden zikr eder, Subhanel Mülki okaýan Subhanel Mülki. Ýöne şular wajyp ýa farz ýa bir zat däl. Näme etseň edamaly, şu agyda şu duýgyny etjek bolsaň hiç bir muşkil ýok musulman. Emma iman etigadymyz ýaňky aýtýan jürem. Hop. Biz musulman doganymyzda amyly tefrige sen türkmen sara diýe musulman dogan ýalňyşma. Türkmensähra taryhyndan seň habaryň ýok. O 47-nji ýylda, 50 ýyldan aňyrda Türkmensähra Osmany Wähäbi bolşupdyr. Hol men gapdalynda kitap du, 40 ýyl mundan owal şu Mowlud hanyň öňünde türkmen ulamalar ho Buharadan okyp gelende şu türkmen ýaňy okylýan Mowlud hanyň hakynda garşy durup şol adamlara din satandyr diýipdirler, kitap ýazypdyrlar, jozbe ýazypdyrlar. Irden bäri musulman doganlarym. Bizem orta gelenmiz Feza Mezazi orta geldi. Öňküden güýjürgedi ki, biz mamele ihtilaf däl. Ihtilaf owaldan bar musulman dogan türkmen arasynda. Gatam içmeklik şohy däl, oňa gürrüň ýok. Ýöne hakdan çykyp gatam içeniň hiç bir aýby ýok musulman dogan. Bername zendigiň hakynda diýipdir, men düşünişmedim Bername zendigiden. Menzuryň näme nesihet goýýar diýip durşum düşünişmedim. Telewizionda bir nama bolsa men telewizion gözlemek habarym ýok dogrusy. Hawa, bu taýda bir musulman doganymyz agzaçardan sorapdyr. Agzaçyldy diýip gygyrýarlar. Şerigat boýunça näme? Hiç zat musulman dogan. Bir türkmen iliniň arasyndaky bir däbiň biri. Bunda bir irat ýok musulman dogan. Sübhanel mülki melekut şuna okyp, onuň bir müşkili ýok şunda. Tirýek çekip, ýa şoňa meňzeş arak içip, arada tutmaklykdan sorapdyrlar. Musulman doganym öde bir günah mübtela bolup dursaňyz, Allah tebaraka we taala toba ediň, ýalbaryň, sygynyň. We şony äpbermeklik üçin talaş ediň. Namazyňyzdan, arazaňyzdan behiç ondan galmaň, ýöne şo günäni iliň arasynda etmäň. Şo günäni tirýek bolsun, nas bolsun, sigar bolsun, ýekelikde ediň. Otur-da ýalbar, Ýa Rabbel Alemin, terk edip bilmen ýa. Towfyk ber ýa Alla diýip özüne ýalbaryň. Hudaý Tagala mähriban, inşallah namazyňyzy-da kabul berer, arazaňy-da kabul berer. Ýöne iliň arasynda etme, ýekelikde et we talaşda bol ki şony terk etmeklige inşallah. Ýöne gaýgysyz bolup gezseň onyň gaty hatar bolar. Jazakumullahu haýran. Allah kabul etsin. Namazda gülmeklikden sorapdyr. Namazda gülýärsiň. Gülmeklik musulmanda namazda üç forma bolýar. Bir haýsy bir zat ýadyňa düşýär ýa gapdalynda biri bolsa bir zat edaýar, ýyljarýaň. Ýöne tebessum, ýyljarýaň. Ses-de ýok, zat-da ýok. Munda bir namazyň muşkili gelmeýär. Ikilenjiden bir aňyrdan ýadyna gelýän zat ýa güldürýän töwerine güldürýärler, birak gatanak güldürýärler. Onda sen şu zada näme etýärsiň? Bir hakka aýtbar rahim, bir hak etýärsiň. Ýani bir bir aňyrdan agram gelýär, Ýöne göbek zadyň bar ahy näme diýýäs? Sandyranak, ýöne bir ýyljyrmaň güýçlüräk hilden, bu-da şa awalkyň hökmünde, munda irat ýok. Ikisi-de näme boldy, şu ýyljyrma boldy, biri ýöne bir ýyljyrma, biri gatanak ýyljyrma ike şonda bir hiç bir tägyr gelenak seň garnyňa, zadyňa. Emma ikilenji murata bar. Ikilenji muratda indi näme bolýar? Gapdalynda biri seni güldürýär, ozam hüp etýärsiň. Göbek näme etýär? Hakykat gymyldaýar. Suratynda näme etýär? Namazyň pozulýar. Ne, ne, namazyň pozmaly. Namazy her wagtda namazyň içinde namazyň pozjak bolsaň şeýle duruň-da, iki tarapa Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip pozmalydyr. Namazyň pozýarsyň ýa şa niýet etýärsiň. Emma eger gülmekligimizi töweregimiz eşitse, pyňk-da pyňk bolup, onda bu tada namazyň-da pozupdyr, dehretini-de pozupdyr gidip, külem arasy dehret täzeräk gelmegi bolýar. Bir aýal doganlaryň biri sorapdyr ki, zenana aýbaş bolýar, agzy araza wagtynda. Mana şy Araz aýyň arazasynda aýbaş bolýar ýa bärki wagt aýbaş bolýar. Has Araz aýyň arazasynda eger haýsy aýal dogan aýbaş bolsa, oň arazasy näme bolýar? Batyl bolýar. Iýjek bolsa, içjek bolsa ejazaty bar, halaljyk. Ýöne kitapda gelen zatçy, eger arazaň hormatyna, Ramazan aýyň hormatyna iýmese, içmese, şoňa sogap bar. Iýip içjek-de bolsa, o-da ejazat. Hiç irady ýok ýani. Içer maşgala bilen öz oglan-uşak zenanlaryň bilen jamaat etjek bolsaň, beter gabat diýersiň. Haýsy bir ozruň bolsa, jamaatdan galypdyrsyň, öz içer maşgalaňda jamaat etjek bolýarsyň. Ýoly şeýle musulmanyň özi dikmet. Eger iki nefer bolsaňyz, sen bar, kim bar? Ogluň bar, birçe däl ogluň bar. Sen bilen des-deňje durmaly. Gybla garşy bakýarsyň, des-deňje. Ökjäň des-deňje durmaly, des-deňje hereket edýärsiň. Eger ýok, ogluň iki bolsa, onda ikisini näme yzyňa geçirmeli bolýarsyň. Otam eger fakat sen bilen malahym iki ogluň bar, onuň aýalyň bar, gyzyň bar. Ola şol ogluňşoň yzynda durmaly. Öňçe özüň dur, yzynda iki sany ogluň dur, yzynda aýalyň, gyzyň dur. Öz mähremleň durýar-da. Ýok, fakat sen bilen zenanaň bar. Sen bilen zenanaň bolsa, ol zenanaň yzynda durýar, yzyňda durýar. Şu taýda ýene bir sorag soraýandyrlar. Aýa jaýyzmy, dogrumy ki, zenana adamyň öňünde namaz okaýsyn? Munda günäkärçilik ýok. Ýöne onda-da bir şeýtanyň, nebsiň weswesesiniň öňüne geçmesi üçin zenana gawuşsa ki, erkek adam yzynda namaz okasyn. Öz zenanaň gürrüňi-de, öz zenanaň gürrüňi, öz gyzyň gürrüňi, öz gelniň gürrüňi. Şol näme etsin, seň öňüňde namaz okymasyn, sen yzyňda, gapdalynda namaz okasyn. Şo sorapdyr. Henefi mezhebiň kitaplaryny Mäliki, gardaş Mäliki bilen kän. Birde, ikide, üçde kän zat. Dişiň ganýar, dişiň gananda nä mygdar gananda dähretiň pozulýar. We-de bir azajyk ganapdyr. Şeýle tüýküreňde köpse ak tüýkürik. Gyzyl bir azajyk. Munda dähediň bozulmaýar. Elbetde deňe-deň bolsa. Ýa känelse bilýäňmi? Hakyt gyzaryp dur-da ýagny. Gyzaryp dur ýa deňe-deň deňem, deňe-deňden kän ýa. Gyzaryp duran bolsa şu tor näme diýýär? Onda dähediň pozulýar. Ýa dähetiňi ýa başarnyk gylmaly bolýar. Hop. Agaý Ýusuf. Kelle urýar, gelmesi kyn. Salamun aleýkum. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Salam Atyr. Gelmän gelmän biri geldi bu Musulman dogan surat dogdy. Sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Gyrak bolupdyr. Kitap baraýyn. Musulman dogan açyş barmyka? Wagtymyz boş geçmesin. Bolmady. Bagyşla goý. Dykgat ediň wede, musulman dogan bir zat sorapdyr. Tirýegiň haramlygyny hakynda pygamber bir zat diýipdir. Bu zatda pygamber sallallahu aleyhi ve ýokmuş. Ýöne sahibi Maryful Kuranyň Mufti Imam Şefi Osmani rahmetullahi aleyh Maryful Kuranda öz Hanefi mezhebimiz, ol hem muftilaryň biri. Şol tefsir kitabynda aýdypdyr. Ki haýsy bir zat bäş zadyňa zerer berse şu haram diýipdir. Malyňa zerer berse, janyňa zerer berse, abraýyňa zerer berse, nutfaňa zerer berse, imanyňa zerer berse, şo haram diýipdir. Şo kaida düzgüne görä, mana şu ulamalar tirýege ýüzde-ýüz haram diýipdirler musulmanlar. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamam atıyorsun. Oh, şükür elhamdülillah. Can Müslüman dogan. Ana biz sualym bardyr näme bu bir bir mezhebe kamil paýbent bolmasaň muşkili nämedir? Bir mezhebe paýbent bolmasaň, şiň muşkili şu ki, sen dört mezhebiň arasynda sergerdan bolýarsyň. Bir mezhebe durmaklygyň hakynda tagryban ýedilenji garynda, sekizilenji garynda külli ummaty yslam üýşüpdirler, awala şu dört mezhepden çykmaly däl diýipdirler. Ikilenjiden-de her kimde öz mezhebinde durmaly edipdirler. Otam şu taýdan sen eger öz mezhebiňde durmasaň, sen näme etjek? Mezhebiňe görä şo mezhebe durýarsyň, näme üçin durýarsyň? Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny etjek däl sen, şeýle dälmi? Hop, dört mezhebe sen gitmekden däl, dört mezhebe hem bir mezhepde durjak ýa-da sen. Munda munuň etjek, munda munuň etjek. Hop, munda seň maksadyň näme? Hudaý bilen pygambere görä boljak bolsaň, a şu bir mezhebiň özi kafi. Şol Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň ýoly-la. O-da Ymam Malykyň ýoly. Wagtyka şeýle bir ýagdaý bolup durka, o mezhepden o mezhebe geçmeklige näme gerek bar? Sen men senden soraýan, sen nädip bir mezhepde durjak ki? Ýestemi'unel gal we ýettebi'une ehsene diýdi. Behterin gowulary, gowulary hemmesini biz işitýäk. Baksa haýsy biri Pygambere sallallahu aleyhi ve selleme nezdikter bolsa, Kurana nezdikter bolsa, haýsynyň gowuly degikter bolsa, şony biz tebeýet edýäs. Aýa, sende şo gadar elmiýet barmy ki, Kuran bilen ahadysyň arasynda tetbik berip-de, şoň içinde haýsynyň gowulygyny biler ýalyň? Şu gadar elmiýetiň barmy? We ulama-y selefi, selefi bar-da, ulama-y selefi bar, fetwalary berýärler. Diýýärler, aga filan Şafii mezhepde filan höküm, Hanefide filan höküm, Malikide filan höküm, Hanbelide filan höküm. We diýýär, ba, bu pygamberiň bu hadysine istinad edipdi, bu filan hadise istinad edipdi. O üçin bilemä, men bir näme bir suhan ma'rufi Imam Ahmed ibn Hanbelden bardy diýýär ki, Hemme kimiň sözi ret bolýar, kabul bolýar, illa illa sahibi hazal gabr diýýär-de. Şu Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme diýýär-de. Manzur bu ki, bular hem özleri iddialary ýokdur ki, meselen, biz bir täsisi mezheb edip biz. Ular hemmesiniň kitaplarynda bardyr ki, biz biziň gepimizi zamany kabul edin ki, mutabygy Kurany sünnet bolsun diýýär-de. Çün Hop. Zamany sahabe hem şeýle bir zady ýokmuş-da. Şada sen ýene taglid etdiň-da. Sen şta diýen taglyt edip dur. Kimden? Ulamaý selefi. Ulamaý selefi kim? Enesi kim? Atasy kim? Kakasy kim? Babasy kim? Ne form, ne zre? Sen mufti Google-e urýarsyň. Bir ulamaý selefi şeý diýipdir. Sen şol şenagtyň-da ýok, tanşyň-da ýok, bileň akdam. Sen ýene mugallet bolduň-da. Emma sen gelip şu ýaňky mufti Google-de aňyrdaky oturan kimligini bilmez ýerden oň mukalledi bolanyň ýerine Inälikem 1300 ýyl o haýyrly kurundan Ymam Azam rahmetullahi aleýh şu şägirtler arka-arka şola-da Kuran hadysdan höküm çykarypdyrlar. Hanefi mezhepde haýsy bir hökmüň yzynda ýa aýatdan, ýa hadysdan, ýa ejmadan, ýa kyýasdan delil bar. Osam ştady sen behterin haýyrly kurunyň taglidini äpberip. Bu şerrül kurunda mufti Google-iň mana sen mukallidi bolup durdyň. Aý şu akylly adam etmeli işini. Ýok, ulama buzurgi bar ahyr alan Arabistan şu hili şu jür selefi bilen näme diýerler bilýän bu sen bir aýa gynanma ho men sizi wagan gowy görýän ho bir näme diýdiň sen diýdiň Reful Ýedeýn Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden sabit diýenler diýen ki Imam Ebu Hanife bir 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 hadise istinad edýär ki diýe eliňizi kefteriň baly ýaly diýe aşak yukarı etmeň diýe-de. Hawa. Hop bu bu pes bu iş bolupdy weli mesela siz diýeňiz ki ýok Hanefide ýok biz kabul etmeýär diýeňizde. Bak alan siz mesela erciyet berýäňiz Hanefiyeti bi Pygamberiň hadisine. Hop. Biz weli biz bu, bu iş etmeýär. Biz hem siziň al namaz okaýak. Weli biz bakýak hany ba Şafii näme hüküm beripdi? O haýsy hüküm beripdi? Haýsy biri nezdikler bolsa biz çar mezhepden hariç däl ki. Weli şu çar mezhebiň haýsy biri behterin hükümi, nezdikterin hükümi we Kur'an sünnet beren bolsa. Haýyş etýän. We de Kur'an Hudaýam diýede, Hudaýam diýe ýesemaunel gawl we ýettebeune ehsene diýede. Her gowlary eşidiň behterinden peýda. Bişaret berýär Hudaý Taala. Hudaý Tagalaň diýeni fakat o däl. Hudaý Tagalaň aýdany Atiullah we atiur Rasul we ulil emr diýipdir. Fukahalara görä-de bolmaly diýipdir Hudaý Tebarek we Taala. Allah Tebarek we Taala 115 Ejaza ber oda, ejaza ber. Men saňa ejaza sen kepmediň men seni tertipläýin men. Ferudduhu ilallahi we Rasul boljak bolsa şu wagt mufessirini Kuran şol haýrul kurundan bärik Bir aýaty Kurandan, Kurany tefsir etjek bolsaň, şuňa 25 däne ylym gerek. 25 däne ylym gerek. Bir hadysdan istinbat etjek bolsaň, 160 dan eräk şerti bar diýýär. Hoşa ferudduhu ilallahi we rasul boljak bolsa, şu wajydy şeraýat alym şuny başarýar-da. Her kim ki başarmaýar kim ony. Sen näce onda gara çaryň gelip de oturan ýerde mufti Google-e urup dursaň aňyrda kimdigini bileňak, aý şu tarap wajydy şeraýat ýa dämi? Onda bileňak sen gepde başlada men Hudaý bilen pygamberiň aýtýanyny etjek diýseň, hop sen şa ýalňyşyp dursuň-da. Sen şa ýalňyşyp dursuň. Aý şu talabeke sen şo şa ulama selefi tanýardyň. A sen şu wagt Manawada ulama Arabistan Şeýh Albanyny orta getirdiler. Şu Şeýh Albanyny şu wagt ulama Arabistana kabul etmeýärler. A ol bu geldi orta näme diýip? Soram şol gelip nagadar hatalary geldi. Nagadar ýalňyşlary belli boldy. Ahyr şondan el çekdiler. Adam şu wagt sen şu aýtjak işiň wada, men senden bir zat soraýyn wada, gürrüň şuň üstüne. Şu dört mezhepde berhak, hiç gürrüň ýok. Dört mezhep akydada bir, arada bir jüzi ihtilafly bar. Hop sen şu wagt wagty wada men Hanbeli bolaýyn, Şafii bolaýyn, Maliki bolaýyn, Hanefi bolaýyn. Şuň dördüsi-de berhak bolsa, şuň her gaýsynyň Kuran hadysde delili bar. Sen gelip şulaň arasynda gowragyny intihap etýän diýjek bolsaň, saňa bir elmi gerek ki Kurandan 25 form ylym, Hadysdan her hadysdan 160 dan elek şert gerek. Hop sen şa sen wajib şeraýat de. Sen şu aýtýan ulamalaň da wajib şeraýat de. Sen otam on haýrul kurun Näme diýipdir adam? Näme diýip geldi şu ki şolar Imam Adam aýa ýetýärler. Imam Malik şolaryň derejesi ýetýärlermi? Sen şu wagt öde Imam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyhiň ýanyna Bir adam gelýär, men şony owal kitabymda getirdim. Bir adam gelýär, Ýa ymam diýýär, biri 100000 däne hadys ýatdan bilen, 100000 ha, 1000 däl, 10000 däl, 20000 däl, 100000 däne hadys ýat bilýän bolsa, aýa şo millete fetwa berip bilýärmi? Başarmar diýipdir. 200000 däne bilse, başarmar diýip diýýär. 300000 däne bilse, başarmar diýip diýýär. 400000 däne bilse, başar, 400000 ha, şaýat başarsyn diýýär. Sen şo külli dünýede gel, haýyş etýän men senden, bir däne alym tap, 100000 däne hadysy ýatdan, senedi bilen bilýän bolsun, men-de gitjek şoň ýüzüne düşjek. Barmy şeýle adam? Ýok şul adam. Şebeke kelemede bar da. Ustadda bar şebeke kelemede doktora ilmi hadisleri bar, doktora tefsir Kuranlary bar hemmesiniň. Bulary inkar edip bir bak ahunay bak behs edýärler bu vilayetler bilen görýän ki. Behs edip bir nefer jogap betirip bilmeýär şularyň ýanyna. Şular hem ähli towhiddir, şular hem musulmandyr. Musulmanyň özi şebekedäki oturarlar bola sen men ýaly menden göňde-de. Şolar-da men ýaly ahun. Köpüsi bize indi ýene alhamdulillah men hafyzy Kuran, şolaryň köpüsi hafyz-da de. Şolaryň köpüsi takassus okaýanda. Hafyzy hem bar, hafyzy däli hem bar. Ýok men gulak galy men saňa ýaňy aýtdym-a özi. Men aýdamak, men saňa haýyrly Kurandan getirip durun. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh bir adam 400 müň däne hadys bilse, şaýat fetwa berip bilsin diýen. Men senden isläp durun şu wagt. Sen gel, şolaryň içinde bir 100 müň däne hadys ýat bilýän şolar. 10 müň däne aýtsan etsin. Sen otam ahim bir gawşak adamlary özüňe başlyk tutýarsyň. Ondan sonra da öze, sen şu dört mezhebiň arasynda geleňde. Sen Hudaý bilen maksat pygamberiň ahyret ahyret ýa maksadyň bolsa, o wagt eken sen şu mezhepde geçseň günäkär bolmaýaň. Sen nämäň yzynda? Raful edeýin edeýinmi etmäýinmi? Ämin gaty edeýin ýuwaş edeýinmi? Aga, ikisi-de sünnet. Bu-da sünnet, o-da sünnet diýlip Hajy dur. agam bilýäňmi bir zat bar ho, men näme diýen, bu Kuran awwelin hökümimiz biziň Kuran, bilýäňmi? Wagty biz taglid Şunda ortaya doganym. getirsek, men bagan hemme suhan raýlaňa gulak asýan. Ho, beli sen Kurany merduma dawet bermeýän ki terjümesini okasylar, tefsirini okasylar. Beli ho, Ýa, muny baýat munyň merdum ýalňyş. özleri agyllaryny işletseler, efela yetedebberun Kuran fakat tefekkure dawet berýär. Biz bu hil Bäriň ody taglid musulman bilen dogan. tedebbür bolmaýar ki. Ode, Bu bäriň mezheple ody, jany mezhebi ode. fıkhi. Jan. Bäriň ode. Kuranda tedebbür, tefekkur mesaili fıkhyda de. Kuranda tedebbür, tefekkur Allah Etiqad. Taalaň e, Hudaý tanymaklykda, jennetde, cehennemde, dünýede, ahyretde mesaili fıkhy Kuranda bolada 500 aýat. Ony da bar hem fukahaly ulamalar bilýärler. Kuranyň tedebbury muň hakynda däl umumy suratynda. Kuranyň tedebbury Huda şynasyda, insan şynasyda, Hudaý Tagalaň ybadatynda. Ikilenji indi sen ol aýtýan gürrüň ýalňyş. Kim men Kuranyň terjimesine çagyrman. Biz ine hemişe hemişe çagyrýas Kurany okyň, düşünjäňiz düşünip okyň, namaz düşünip okyň diýip. Onam sen ode men saňa şuny aýtýan ode. Ýa aýaty towhidi de aşakyn aýaty towhidi de bar. Hop sen esen bir istidlal etmeýän. Hudaý diýer la ted'u ma Allahi ahada diýdi. Ýani Hudaýyň ýanyna hiç kimi çagyrmaň diýdi. Ýa diýe wellezine ted'une min dunillahi ibadun emsalukum diýdi. Bak bula sen istinad etmeýän şu Kuran heýli ýalar hidaýat edip bilýär. Men ýapba ýaňja Kurandan Hudaýdan gaýry çagyrmalydyk syrahatdan Kurany istidlal etdim. Sen näme beýdýärsiň? Men ýapba ýaňja Isa Aleyhisselamdan gürrüň berdim. Sure-i İsa'dan Ra'ddan istinad 11-de etdiň weli aýaty towhidi kän. Merdum şulary okasalar Hop, hidaýat bäri bolýar. Bilen mesaly Olar- fikhide Hudaý men näme diýen? Mesaly fikhide çe çe Hanefi bol, çe Şafii, çe Maliki, çe Hanbeli hemmesi düzük, müşkili ýok aslynda. Weli Ýa. üçin biz taglidi ortaya getirip biz heýli bişesat. Ýa alan bu men bir itiqadi sual bir ahundan soraşsam, hop näme diýä? Diýä sen Wahhabi ol sen diýä. Bu näme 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 Bäriň rabty ode. bar? Kur'an diýem, Kur'anda Kur'an Wahhabiňki mi? Bäriňe-de, ol ahun meň ruhuma çekmeýär. Şu wagt sen men bilen gürrüň edip durduň. Şeý dälmi? Ol ahun Bile iki men bisawat bolup merdumyň muşkili şu adamyň. Merdumyň bäri Ýa-da muşkili merdum şu muşkili ahunda bolsa, şu bizi sen sinap ýa-da etdiler. şu wagt sen men bilen gürrüň edip durduň. Biz şu wagt etigaly Kurandan, hadysdan Hanefi mezhepde aýdyp berýäs. Men saňa bolsa noktam şi. Sen taglid etmejek bolup kimiň ýüzüne çykyp gezýäň? Sen wajyz şeraýyt dä adamyň ýüzüne çykyp gezýäň. Seň muşkiliň şi. Men saňa Kuran okyma diýemak, Kuran düşünme diýemak, Kurana aýat tefsir bilen düşünmeli diýemak. Biziň gürrüňimiz taglid däl fekh bolup dur. Sen bu gürrüňi beýle geçirdiň ki, kim Kuran okymaly däl diýýär, kim Kuran düşünmeli däl diýýär, kim towhide daýanmaly däl diýýär, kim aýat towhid okymaly däl diýýär. Biziň gürrüňimiz fekhiň gürrüňi. Fykda-da bir mezhepde durmasaň, sen sergerdan bolýarsyň o-da telfik beýne mezahip diýilýär. Dört mezhep batyl diýýär şuny. Telfik beýne mezahip mundan muny alyp, mundan muny alyp. Şu küllen dört mezhebiň ýany batyl zat. Şu dört däne ymamyň közi dört däne ymam bolup durlar. Şuň her gaýsy istidlalyna görä, aý äminni aý gaty aýtsaň-da aýda, ýuwaş beý diýmäpdirler şola. Belki bir ýerde durup durlar. Ýa gaty aýtmaly diýipdir, ýa rafyl eden etmeli diýipdir, ýa falan etmeli diýipdir. Siziň şu başa alyp barýan ýoluňyz küllen dört mezhepdiň ymamlaryndan göni kepläpdiňiz size. Bir mufti Google-iň eline düşüp durduňyz. Bir adam bilen aňyrda otyr, bola sen men ýaly ahun. Welaýatlary gürrüň bolýar, welaýatlaryň jogabyny her kim-de berip bilýär. Ýöne oturan ýeri gyzgyn, daşda otyr, gaýgysy ýokdan hem jogap berýär. Jogap bermeginden näme şahy donmam olara näme gurban boýun. Oham sen ýalňyşma, eşidýärsiňmi aýtýan zadymy? Sen bu etişiň gaty ýalňyş. Sizem mesail fykyda dört mezhepden aljak bolýarsyň, ortada gomrah bolarsyň gardaş. 115-nji aýat, Sure-i Nisa barda oky, Ve men yuşakikir rasule min ba'di ma tebeyyene lehul huda. Her kim Muhammed Musa aleyhisselam yzyndan düşmekden muhalefet etse, şoňa hidaýet belli bolandan soňra, ve yettebi gayre sebilil mu'minin, imanly adamlaryň ýolundan başga bir ýola gitse, Allah Teala nuwellihi ma tewella we nuslihi cehennem. Dolanan ýerine dolap, cehenneme oklar diýipdir. Imanly adamlaryň yzyna düşjek bolsaň, şu ummaty yslam 1300 ýyllap dört mezhep bolup gelipdir. Siziň şu başa alyp barýan ýoluňyz külli imanly adamlaryň ýoluna ters gardaş. Hasan, bu 100 ýyl mundan ozalkyny senden sen diýen teleke diýeňmi? Sen sahabalary näme diýen? Sahabalar mege mez paýbendi mezhep bişlemi? O-da sahabalaryň wagtynda mezhep bar ahim, şoda şoda mezahip barmyşdyr. Şo-da mezabi fykhy barmyşdyr. Wagty ki gelýär barahym Hazreti ýaňky Mawiýe radiyallahu anh wagtynda Suriýede barahym aý görýärler. Bu tarapdan soň Mekgede-de aý görýärler. Biz ähli Suriýaňy kabul etmeýäris diýipdirler. Ýa mesaile mirasda biz Hazreti Zeýdiňkini kabul etýäris, palaňkyny kabul etmeýäris diýipdirler. Sen bu meseleden habaryň ýok. Sahabalaryň arasynda mezhep barmyşdyr. Ýöne bir mezhebe durmaly diýen gürrüň ýokmuşdyr. Barmyş, weli tekfir etmeýärmişler ajaň. Biziň ara tekfir etmeýärler bi hatyr bi hatyr ihtilafaty fiqhi. Öde bizi tekfir edemzok. Men aýtýan onda tekfir etdim men şu wagt. Men aýtýan gomrahyýa bir ýol. Teleke diýeňmi sen? Men aýdamak wede mesaili ejmaida Kuran wede ehli sünnetde dörtden dini bar. Kuran, hadis, ejma, kyýas. Ejma diýenler näme? Ummat üýşüp bir çukura tüýkürýärler. Ummat garny heftum heştumda gelip çukura tüýküripdirler, mezhepden çykmaly diýipdirler. Siz şu wagt ejmaýy meselede aşy. Ejmaýy meselesi şu mezhepden çykyp dursuňyz. Küle, küle ummatdan çykyp dursuňyz. Biz size kafir ýa ýene bir zat diýemzok. Ýöne gumrahy şu ýol. Sen ejmadan çykyp durduň. Gumrahy Ähli ama sünnet- ama amaly hem bakmaly. Men wagty bakyp görýän men mugallet bolsam men hiç ne namaz okardym, ne roza tutardym, hiç zadym ýokdy. Beri ýaz wagty Subhanallah. muvahhid bolup ben, Ya. ýektaperest bolup ben, indi Hudaýa şükür namazym hem ýerine, hemme zadym ýerine. Elhamdülillah Kuranymy hem minna we okaýan. biz mukallet hem towhidimiz jaýynda, namazymyz da jaýynda. O seň muşkiliň. Tag. Inem onda ummet 1300 ýyl bäri hem dört mezhep diýip gelipdir. Olar gomrah müşrikler. Olar namaz okymaýarlar. Ýok, gomrah da men diýýän ki çar mezhep de kabul. Durust. Diýmeýän ki iştibady. Her kim Kardeşim- esen mesaly fikhide hay birinden peýrawi etseň muşkil ýok. Ha kardeş, o da Çarsa sen şu berhak. aýtýandan Ama mesaly Sen- itigadyny getirsek bu mezhebiň içine gumrahy gelýär-de. Alanky Evet, Türkmen saraýyň başyna gelen bela bolýar-da. Türkmen sähraň başyna gelen bela mezhebi hanefiýe durmaslykdan geligidi. Taklitden gelen-ä. Eger türkmen sähraň A sen oda agajan, oda men şuny aýdaýyn, oda gulak as ijaza ber. Ajan men bir zat diýsene, hop, bir Ýok, sen, sen gulak as, indi sen gulak as, oda men saňa bir zat aýdaýyn. Sen aňyrdan habaryň ýok, gardaşym. Şu wagt türkmen sähraň hemmesi gelsinler hanefi mezhebe dursunlar, hemmesi muwahhid bolýarlar. Hemmesi towhidi bolýarlar, hemmesi muballyg bolýarlar. Onda sorandy o-da, Sen meseleden habaryň ýok. Sen şu wagt şu sen dört mezhepden halanyňy aljak diýip durňda, sen aňryňydan habaryň ýok. Siz şu wagt agydada sekiz jamat bolaly gardaş. Sen şu selefi diýip bereli bara, agydada sekiz jamat bolaly, bir-birine kafir diýýär. E ba biz dört mezhep bolup, agydamyz bir, furuatda-da hemmesi berhak diýip aýtýar. Sen muň aňryndan habaryň ýok ki. Kim kim alan diye tekfir edýär. Bedem adam bir zat. Ho sen alan fiqh Men Hanefiye aýtýan istidlal edýän. Ho. Sen şondan o sen habaryň ýok. Şoň öz ýazan kitaplary bar. Siz wagt şu selefi men diýip berilde, akydada 8 guruh bolugly. Bir-birini teklip tekfir etýärler. Sen habaryň ýok. Hawa. Agidany biz bulardan almaýarys ahun. Bak biz agidany bulardan almaýarys. Her kim bir zat kitap ýazsyn. Masum däl ki. Oda oňusy gürrüňde. Seň eddaň bar, Kuran, hadis, Kuran, hadis diýip şundan islah etýäňda. Akydada men ýa falan diýýäň, men ýa mezhebe durjak ýa diýýäňda. Men selefi boljak diýip duran adam sen. Sen şo özüň selefi bilýäňda, şeýle dälmi? Dogrymy? Ha. Hop, şu sen selefi diýip durarlar, şu wagt akydada tekgir guruh bolup durlar ki, bir-birine kafir diýýärler. O sen şu meseleden habaryň ýok da. Nirde? Men kişiye bir zat görmedim. Men hemmesinden habarym bardyr. Sen eger bolsa Şeýle inşallah bir zat men şu ýokdur. posta- Alan bak sen sen dedin ki çar mezhebi tekfir edýärler dedin ki sen bir zat düzük dälmiş hop. Men hemme Ýok, men kliplerine beýdemem. heşno Men- saat men deh saat beýdemem. bilen. Men o da- Alan bir, bir zat Men- diýsene hop. Sen alan fıkh Hanefiye istidlal edýän hop. Avam bilmeýärler bu kitaplary. Ama sen istidlal etsen Kur'ana bişter merdum davet dolu bilýärler. Biziň elimizden gelmiyor. Weli seniň eliňden şu iş gelýär. Seniň Musulman lagal doganym o da ilmiň sen- känini bize öwre. Sen Sen- o da Can. men mesail fıkhyda men mesail fıkhyda Hanefiye tabi. Mesail imani tevhidi de var ahi men näme etýän? Kurandan da aýtýan, hadisde aýtýan, Hanefi mezhepden de aýtýan. Sen bar git bar ahi men tevhidin hakynda 19 jelse gürrüň berdim. Şonda ne Kurandan şatda şatda, hadisden şatda şatda, sonra Hanefi mezhepde şey diýip aýtýar diýen men. Näme diýip? Şon mezhep maňa bir çarçuby ki bar meni gomrah etmesinler. Mähçeki musulman doganlarym iki men töwereginde bar. Şolar men mezhep bolmagy men kefin kabul etýärler. Men Kurandan da aýtýan, hadisden de aýtýan, Hanefi mezhepde şeý diýipdir ha diýende. Oň sen bu düşünişiň dogry däl. Biz şu wagt ýa sen gelmäkäň iki däne akideti mesele soradylar. Men dogry Kurandan aýdyp berdim. Mezhepden aýtmadym ki. Ýa şu Muhammed Ahun Belke bilen munazara edende siz dediňiz fakat biz Hanefiden jogap berýän dediňiz. Baýynky meseleňiz akidetidi. Ýo be, şo tada-da we şo tada-da men şony aýaty Kuran men ýykdym da ahyry. Emma aýaty Kuran iki şony akideti meselede dört mezhep ehli sünnet bir da şu aýaty Kuran men ýykdyk şony. İnnellezine ta'budune min dunillah la yemlikune lekum zarra we la nef'a diýen hadis aýat bar sure Maidede. Şol aýat bilen ahyry ýykyldy da şo. Sen nämeden habaryň bar? Biz Hanefiden aýtýas. Hayır versin. Acaba men bir sualym bar senden. Hop şu yadullahi fevqa eydihim neydi şu yadullah näme bolýar? Ejaza Men ber şuny wede, senden bir tabi soraşýan. porsiş pasuhyň jaýy, bäpesiň jaýy däl, emma şon sen gerekli gürrüň men saňa ejaza berdim. Ine ki men story Ýok goýaýyn. men şuny soraşam ha Ýok bizde eja agyda e, nämedir-de. ejaza ber wede, men saňa aýdaýyn. Ine ki mana men story goýjak. Şol seň selefi diýip berelleň, agydada 8 güruh bolugly, dogry kitapdan da aýdar, özleri de birbirini tekfir etýändir-de. Ýedullahi fewka eýdihim hakynda-da, muň hakynda-da bar ahyn. Bu tazy jaý behs däl. Inşallah taly soran bir hususy gelersiň, inşallah gürleşip bolar. Bolýamy? Şo musulman dogan sorag sorajak. Bolýamy inşallah? Bolýar, Tamam. bolýar. Bolýar, Allah Assalamu ýaranym aleýkum we bolsun. rahmetullah. Wa aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Bir musulman doganymyz sorapdyr. Aýal doganyma diýipdir. Hijabyň raýat et diýip aýtýan, edenak diýipdir. Eger eneň, ataň bar bolsa, mes'uliýeti seň boýnuňa däl. Sen fakat süzje edep-ehtiram aýdyp diý. Kabul etse beter gowy, kabul etmese-de oňa agram bermeklik seň wezipäň diýipdir. Sen şo wezipäňi eda edipdir. Onsoň eger ene-ataň ýok bolsa, seň boýnuňa düşen bolsa, onda seň wezipeýi şeriňki şony baraki süýjülik bilen, mähribany bilen rahnumaýy et, ta zamanyki şol durmuşa çykýança şony daş-töwereginden höle-köşeläp goryp gezmek bolýar. Tarawa namazdan soňram ýa Hannany ýa Mennan. Eger ahyrky oturgy bolýa-da, üç rekat oturyp azyp başlajak şu ortada okymaklyga näme okaýanly bolsa, bidune zinki şo farz ýa wajyp ýa bir zat bilsinde ijaza bar. Subhanallah, porum-porum sorag bar. Ýa ölersiň ýa görersiň. Agzyn ýump diýä, musiky gulak diýä. Muňa näme diýmeli? Subhanallah. Musulmanyň özi jepir sorag Ne fakat çok. Tada da şol ýaňky ahyr goýan postundan sorapdyrlar. Ýaňky aýal üç talak bolmaklyk hakynda alym şeý diýermi diýer-de. Suma dogan, mejbur etdiler meni. Men ýakama çekerdim ki. Mejbur etdiler. Ýöne göre şu tada üýşüpdirler şähre Faragyýa. Üç däne ulakan tagsyr-da gelipdir her ýerden. Mundan gadar-ha adam-da üýşüpdir. Hemme kişi-de bunuň kepine ynanýar, bunuň jaýgasy bar iliň arasynda. Onsoň şo tada şu gürrüňinde, ýa ahyrky postunda goýandyr. Şo tada sen aýtmarsyň aýtýan bolsaň diýýär dagy. Ýani şo tada ol kä menä jasusy iňlis etdi ol. Ha, agzyndan gelenini aýtdy we o tada men ant içen peýdasy ýok-da. Eger men aýtmadyk bolsam, onda men marahym Rigi der kefşler diýýär, bilýäňmi? Alyp barýan ýoluň dogry däli belli boljak. Indi-de wede men olara siz-de şeý diýiň-da diýip durmadym. O zatlar aýdasym-da gelenok. Diýmekde hiç bir barakaň ýüregimde, duýgymda-da ýok dogrusy. Ýöne siz barda şolardan isläň. Siz ki Hajy ahun ýolmak gelip-de kitaby gaýçy, kitap matabyny gaýçy etýär. Metalebe ol Çynarlyň tam meýdini gaýçy etdi diýip aýtdyňyz. Siz şoňa iňlisi diýdiňiz. Aýa siz Şuňa aýalyma üç talak diýip aýtjam, siz şolardan bardaň soraň. Men-ä diýdim, olardan siz bardaň soraň. Men olary diýdirjek bolup duramak heniz. Tarawany gaty okaýmaklygyň hakynda. Şu gadar ki näme okaýan tek men düşünýärdim, rukusy jaýylja, sejdesi jaýylja. Şähde ejady bar. Biraz çalamrak okaýanyň şunda bir irat ýok. Hop, Araz aý bu-da bir töhmetiň biri. Allah seni maaf etsin. Tarawa namazda bolsa Allahumma gfirli okymylymy ýa okymyly däl. Şularym känçilik, kän namazda uzak wagt alýar-da bilýäňmi? Şonda Hanefi mezhep boýunça Salawatlardan soňram näme doga etmeli? We da'a bima şa'a gelipdir fykhymyzda. Halan dogasyny eder diýipdir. Onuň şundaýrak bir daraň diýlen ýerde Ettehiýatyny hetmen okymaly, salawatlary hetmen okymaly, irki dogany ýeňletseň bolýar zaten. Indi näme doga okaýsaň, ýeňletmeklige ijazat bar. Allahumma okymanyň mende irat ýok musulman. Baş bitiriýäňi şu wagtdan berseň beter gowy. Aý dokulmadan öňçä baş bitirýän bermeli, öwünden beriň şol garyplara zatlara beriň inşallah. Şu bir musulman dogan don howlukýa meni getir diýip bir tapaýyn şuny bir SMS sebäpli şu Nurä tapyldy ýa. Tapmak kyn bolgun. Yani kim? Ömer'in şu. Salam aleyküm. Ve aleyküm selam. Näde? Ahun näde gowma? Elhamdülillah sag matym. Elhamdülillah. Özüň gowma näde? Gaw elhamdülillah. Jan maşat işiň boldumy? Ahun näde öňçäge ýaňky gelen oglan sen bizden öňçäk gelen bir nobaty bende huda gördüm ki bir daga çykyp sorap duý, bir Türkiýeden sorap duý, bir Türkmenistandan sorap duý. Onuň bul adam eger bagan e, maglumat dinisi bar bolup sorajak bolsa gelip de bir hususy sorap bilýär da. Hawa, dogry da aýdýaň. Men-de dogrusy Nas diýen bir zat diýen millet bagan bir Hawa, men-de dogrusy öwrenmäne bar, gelen Rahym. adam kändir. Şaýat o men odan sowady kändir, şaýat bilmeýän. Ola men gören adamda tanaýamakdym. Aýtýan dogry ýa iş iş bar iş ýok. Weli bagan men şuny haýyş etýän. Ki gelip de millete bärki bizi ýalyk bisowadyňky, bize amyňky gelip on ýalyk gelip de bagan sowady bar bolsa jaýgah ýokarda bolsa gitsin öz ýanynda oturyp çaý içsin, gelsin agzaçara barsyn, otursyn gürrüň etsin. Ýa dogrudyr da. Menden şon muň soraýan soragy umum jamada ba bolanlygy derekli oňa kän wagt berdim da. Şo ýere kän wagt. Jan sen başga jan aýdaga. Oguljan onam bi oglanlaň biri gürrüň berip otdy bir sual aýtdy da elbetde sual kän elbetde ýöne şi Şu diýýär, meş tirýege haram diýilýär-de, ahun diýýär, tirýege haram diýip aýtdy diýýär. Onuň diýýär, şu tirýege haram diýmegi bilen diýýär, şu diýýär, meşrup bilen jaýgasy birmi diýýär. Meşrup bilen jaýgasy haramlygy aýtýar. Oň hakynda Kuranda syrahaten geligini, şondaky bar şeraýete görä, muňa-da ulamalar haram diýgili. Ikisiniň arasynda gyl ýalyk fark bar ýa. Oň hakynda nas diýilýär, dogry syrahaten Kuranda geligini, Togsanynjy aýat, 91-nji aýat, Sure Maidede Allah Taala Innemel hamru wel meýsir diýip syrahaten gumary, aragy özi aýdypdyr. Ulamalar şu arakdaky bar zatlary şoň üstüne gyýas edip, onda dos-dogry gapdalynda goýupdyrlar. Entejik parky bar, ýöne şol haramlygynda höküm fark edenak ýöne. Fakat oň hakynda aýat-y Kuran inipdir, muň hakynda aýat-y Kuran inen zady ýok ýöne. Şondaky bar zatdan munda bar ýöne. Umumy suratynda. Arak bilen tirýen bar, Maşatjan. Maşatjan o-da. Arak bilen tirýen, arak bilen tirýen birçe parky bar. Arak akyly aýyrýar, tirýek akly mes etýär. Oturan ýerinde akyl mes bolýar, odam obany ysgalt etýär, hany behtaş salýar. Başga işe aýdyp bermäýin-dä. Akyl mes bolýar bilýäňmi? Ol gijäň-de bir wagtynda ogluň şoňa iýjen tüsse dakanam bar ahym, ýerse ýyrtyk diýen paýam çykyp gitýär. Hop sen aýtda dur indi. Elhamdülillah. Aguljan onuň bir oglanly diýe dogrudyr ki aýtýaň. Ýöne şuny maňa sal ýazyp berdiler, menden sual sorap otyryn. Olar bir ýagşy dostumyň bir ýene bir sual soraýar diýe, bende hudaň etiýajy bar. Onam diýe aýtýar ki Men diýýär, araza tutup diýýär, namazym öýde okysam diýýär, wyždanym diýýär bir formrak diýýär. Ýok, araza tutjak-ga diýýär, emma bäş wagt metjidime gitjek diýýär. Emma araza tutmasam diýýär, e, araza tutsam diýýär, öýde namazymy okyp bilýän, daşary çykyp bilmeýän diýýär, bäş wagty diýýär, fakat öýde okyp bilýän diýýär. Emma araza tutmasam diýýär, bäş wagt metjidime baryp bilýän diýýär. Öweze şol ýaňky şol etiýady derekli şeýle bolýar dämi? Hawa. Eýet ýa şirjire bolsa, onda hetmin arazyny tutsun, namazyny okysyn, ýöne namaz metjitde ýaraman galýan bolsa, onda şoň ozry bolýar. Bu tada o derekde bar aradan äpbermek şoňa hakky ýok. Şon araza tutmaklyk farz, namaz okymaklyk-da farz, metjide eger ozruň bolup metjitden galsaň, munda günäkärçilik ýok ýa. Ýaramaýan diýipdi, ony men aýtdym, men sorap bereýin ahun ädemden diýdim. Ýaramaýan bolsa, öýde okysyn, ýöne arazyny beýçe äpberme. Aragyň gögeren-ak. Olam men-de ahun näde bi e, oglanlaň biri gürrüň berýär şi ýaňky hatym bolurlar indi Kuran e, tarawiňinde hatym-da baglanýar. Oglanlaň biri gürrüň berýär. E, täze gelen kary 7 günlük, 5 günlük hatym alypdyr, barypdyr gije diýe baramda diýe. E, bende huda diýe, aý jeş kary diýe bir sujda da gitdi, Allahu ekber, Allahu ekber diýip diýe, aý muňa diýe Jekijan bolmasaň ýa jimnastikar onuň ýarar ýaly sartýar jan dost diýe, da bilýäňmi? Şi azyl diýe, men düşünmedim diýe, men diýdim, hop mejbur bolmasaň gitme-de. Şi sujda gitdi, geldi diýe, oňa diýe bir eý bir jimnastikar, Jekijan brat bolmasaň da ýarar ýak bolmady diýe. Bir dogrumyka, men aýtdym, onda sorap bereýin ahun adamdan. O namazlar ike o-da, o namazlar ike, çi hatym bolsun, çi gaýry hatym bolsun, rukusy. Sejdesi jaýynda bolmasa, o tarawalarda o namaza sogap ýok. Pygamber Hudaýam aýdypdyr, Ogryň iňki telekesi namazdan ogurlaýar. Ýa Resulallah, namazyň ogrusy näme? Rukusy, sejdesi, kowmasy, kadasy jaýynda däl diýipdir. Onsoň hatda Pygamber Hudaýam birini görýär-de, birini görýär namaz okaýar. Oturum, turum dogry däl. Namaz okyp salam beripdir, Pygamber Hudaýam, Kum fesalli, tur namaz oky, sen namaz okymadyň diýipdir. Onsoň oturyp ýene ýene namaz okypdyr. Ýene şoňky ýaly oturyp galyp, oturyp galyp, Ony ýamaşyp namaz tök edipdir. Ýene Pygamber Hudaý salam şoňa, Tur namaz oky. Sen namaz okymadyň diýipdir. Üç sebäpden şoparmy ýa Resulallah Huda, men şoparym diýipdir. Onda Pygamber salam şony aýtdy diýýär, bir adam Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd diýip dikelip durmasa, Allah Taala ol adam nazar namazyna nazar rahmet bilen bakmaýar diýýär. Wagty bir adam namaz okaýar, namaz dogry okymaýar, şo namaz köne parça bolup göge gidip, şoň ýüzüne urlup, şo namazyň özi betdoga etýär şol adam. Ýa Allah seni heläk etsin, zaýa etsin, sen meni zaýa etdiň diýip aýtýar. Oňa taýdan oparym tarawalara, oparym namazlara asyl goşulmaly däl. Özüň öz eşel maşgalaň bilen, bolmasa bir özüň, ýa bolmasa näsine dost oglanlar bolup özüňiz haýsyny gowrak bilýän ony namaz jamaty özüňiz jüdägäne tutmaly bolýar. Ahunäde sual ken elbetde nowan başga başga da geler ahyrky sualym. Hawa. E, Ahunäde şu e, azan ikindi öýlän mesjit kän ýerde çaýwan ýalak ýerde mesjit kän ýerde e, öwrek irek çekilýän ýer bolýar da. Öýle Hawa. namaz işimi ikindi namazy. Alay Hop. wagtda deňrek bolýar ertir bilen agzaçara. Hop. Şonda her azan bolýan wepat şu öz mesjidiňe tabe bolmalymy? Ýok, eger wagan marahym okyjak bolsaň, bir ýere gitjek bolsaň, wagt giripdir, azan çekipdir, okybermeli. A hiç bir ilaç ýok. Azan sesini eşitseň bolýa. Hawa, zenanalar haýsy bir azany eşitse, namaz gijä goýmaly däl. Pygamber Hudaýjan üç zady gijä goýmaň diýipdir. Şunda şu zady aýdaýyn we-de, üç zady gijä goýmaly däl. Namaz wagty gelse, gyz, gyz oglanymyz ýaşyna ýetdi aňyrdan dogry adam gelse, jynaza-da teýýar bolsa, şu düýn öňňin-de bir musulman doganymyz bar Ahimştada şäherden birine aýrylypdyr. Onam aýrylypdyr, öten agşam aýrylypdyr. Şony hem jymga goýýanlar. Şu ullakan günäkärçilik. Jynaza teýýar bolandan soram ätseň güýmemeli. Sen jymga eltip näme görjek günüň bar? Doga etdirjekmi? Hop, Allahumma magfirliň özi doga. Allahumma inna nestainukaň özi doga. Allahumma iyyake na'buduň özi doga, alhamyň özi doga. Şu türkmen ilatyndan şu bir am günäkärçilik sogapmyka diýip etýärler. Jynaza teýýar bolupdyr dämi? Her bir sagatda bolsun, çalasyndan çalamlajak şol ölüni eltip gömmeli. Näme diýip? Şol wagty şol adam gawy adam bolsa, gawy adam bolandan soňra, jynaza teýýar bolandan soňra, şu jynaza şu ruhuň özi howlukýar diýýär. Kaddimuni, kaddimuni diýip diýýär. Şu jynaza garşy metjit şol gabrystana alyp barýarkalar, meni çalamrak äkidiň, çalamrak äkidiň. Näme bar, öwde jennet bar, çalmazlyk barasy gelýär diýýär. Ol adam hem kebada hem şol teneke bolsa, o-da heýwa diýip gygyrýar diýýär. Pygamber Hudaý şodan dessur beripdir, haýsy bir jynaza teýýar bolsa, şony eglemänjek. Näme diýipdir Pygamber Hudaý Teneke bolsa gerşiňden oklaň diýen gürrüň. Gawda bolsa çalmajyk maksadyna ýetiriň diýipdir Pygamberimiz. Onam şu şu türkmen ilhan elinip duran zat bir sogap bilip ulakan günäkärçilikçi. Jynaza teýýar, näme diýip, şuňa türkmen hoş ki palança adam yzynda bar ahim doga etjek. Aga doga edip durus biz. Allahumma gfirli we doga ýa hemmeler dogaçylar. Biz her şin doga edip durus. Hawa şo jüre. Pes olar jynaza wagty boldy, hetler muny jumga goýjak diýip durmaly-da. Kän ýerde bar-da ahun şi. Jumga goýjak, jumgada namaz okutjak, jemaat bilen okutjak, palan etjek. Olakan günäkärçilik şu. Şu türkmen ýaly edilip dur ýene. Jynaza teýýar boldumy? Çalamjak gömmelek. Sözler. Hop, Ahun bolýar. Bolýar Maşatjan. Assalamu alaykum. Bolýar. Assalamu alaykum we rahmetullah. Wa alaykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman doganymyz bir ýer sorapdyr. Köpçüge oglan peşew etse diýipdir. Ýatsaň bolýarmy diýipdir. Ýysyna çydasaň ýatsaň ýatamaly oglan. Ýysyna çydasaň ýatsaň ýatamaly. Ýöne şer'en hukmy şeýle. Keçe, namazlyk, başy namazlyk ýalňyşdyr. Patu, köpçük. Peşew edipdir, ýa başga haram zat diýip, gurypdyr-da. Gurdan gura zat ýokaşmaýar. Irady ýok, ýatsaň ýatybermeli. Baş bitse heniz elan bolanak, elan bolsa men habarym ýok heniz. Hä, we-de tarawada diýipdir, hemmesini ýetişemak okymaklyga diýipdir. Azyndan az ettehiýaty ýetişseň, ymam salam berende salam bermeli. Eger ettehiýatyny okymadyk bolsaň, onda bar ettehiýatyny tök et-de, şoparyň barasy näme, salam bermeli inşallah. Galanlaryny ýetişmän bilen günäkärçiligi ýok. Kuran näpir inipdir ýere. Jibril aleyhisselam getiripdir. Hawa, bir tane musulman dogan bir zat sorapdyr. Dikkat ediň o-da, tirýek dermandan üçin näce edipdir-de. Tirýek derman. Dikkat ediň o-da, tirýek bolsun, arak bolsun, okul kirpi bolsun, ýylan bolsun, haýsy bir haram zady bu onmany derman istifade etjek bolsaň, Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi Muarrif Kuranyň owalky jildinde şony getiripdir. Şony tefsiri kitap. Ýöne çünki özi mufti bolansoň biz onuň kitabyna bakan istidlal etýäris. Haýsy bir haram zatdan bu onmany daru istifade etjek bolsaň, näçe şerti bar. Owal, halaldan derman tapylmaýan bolmaly. Söz ýok her näme bolsun. Halaldan şu derde derman tapylmaýan bolmaly. Ýa derman tapylsa-da peýdasy ýok. Ýa derman ýok şeklinde. Ikilenji, mutahassys musulman dükder şony buýran bolmaly. Üçlenjiden, o dükderde äwwelin bar buýran bolmaly däl, owal tejribe edilen bolmaly. Dördlenjiden, derman mygdarsy isbat başarýar. Bäşinjiden, onda lezzetjuý bolmaly däl, ýa lezzet almaly däl. Şu bäş şert bilen barahin haramdan bolmany daru-derman isbat etseň bolýar. Elhamdülillah. Tarawaň manasy näme diýip Terawih, terwiha. Terwihatan tarawih. Terwiha diýip baraň şol dört rekediň arasynda oturmaklyga, istirahat almaklyga diýdi. Musulman dogan bir sorapdyr, ähli Mekke istirahat etmeýär diýip. Olar istirahat etýärler, olar istirahady mänewi etýär, tawaf etýärler. Dört rekediň arasynda istirahat diýeni sen özüň nähili rahat bolsaň, şopar saňa ygtyýar beripdir. Hetmin oturmaly diýen gürrüň ýok. Galýan-da şopar musulman doganym, olakan günäkärçilik. Parh etmeýär. Dykgat ediň o-da, ol oglanlar iki Tehranda bolsun, Şirazda bolsun, ola her kim öz şu gelip bilen şähri bilen agyz açyp baglamaly. O muňa ähli sünnetiňki nädip tapmaly? Şems-i mutahhar. Bir däne bernama bar, ähli sünnetiňki, hafyň ulamalary, öz hanefi mezhebimiz, Şems-i mutahhar diýip bir bernama bar. Şony download etseň alyň, gerek bolsa telegramdan maňa peýam beriň, özüm-de ibereýin. Onsoň mana şonda şähriň mana gurarsyň, dagyga be dagyga şonda getirýän. O şäherleňki bilen açyp baglamaklyk o dogry däl. Şu tane musulman dogan biri dost tabarza etdi. Munda men tapamak. Ya Allah. Agay Eyüp. Öyle. Mahmutjan vurdum şu gezek. Belki valla geler. Ya samadım. Elhamdülillah rahmet ýagynda başlapdyr. Doga edeliň Hudaý Taala rahmetli ýagyn. Ýagynyň dogasy Allahümme saýyben nafi'adyr. Ýa Allah bir peýdaly ýagyn ýagdyr. Wa aleýkum salam. Ismail jan gowmy boldy? Gowy Hudaýa şükür ussat gowy diýen maňa. Jan Ismail jan. Kabul bolsun dawat. Doga kabul bolsun. Ussat şu namaza etteýýatyny okypdyr. Ýa men galmany ikileginji reketde okaýarkam etteýýatyny galypdyr. Galmapdyr. Geçipdir beýleki zatlara. Şonda ahyrynda sejde diýse o bir defe gitmelimi ýa iki defemi şony sejde? Awala wede türkmen dilde bir ýalňyşlyk bar, sen okaýanda dogry okaýandyrsyň. Şoň ettehiýat ti diýme, ettehiýat to. Ettehiýat to. Sen okaýanda ettehiýat to diýip okaýaňsy. Şimdi bize türkmenler ettehiýat ti diýýär soranda. Ettehiýat to diýmeseň mana dogry çykanak bilýäňmi? Bu bu gürrüň ikilenji nowede namazyň içinde bir ýalňyş, iki ýalňyş, üç ýalňyş hemmesi bir sejde sähwi bilen jobran bolýar. Ha. Näçe ýalňyşsaň bir sejde sähwi bilen jobran bolýar. O şeýle. Dogry. Hop, başa. Başa janyň saglyk bolsun. Bolýar Jan. Taňry ýakyn bolýar iki dünýä. Bolýar, bolýar, bolýar. Assalamu alaykum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Näçenem. Mahmutjan barlym men seni bir kitap vurdum. Bolan akmaly. Ben onu gelmeýär eken. İsminden Şama göräli kim gelýär? Nobatdan çykdy indi. Ahyrky duran adam. Ya Allah. Kynrak boldy. Aga Mehdi. Üç nefer gurtdum. Selamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Wa aleyküm. Köreken gawmyň? Salam aleyküm. Gawy gawy gawmy ýaňa ahun Samat Elhamdülillah. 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 Namazyňyz kabul bolsun. Ikiňize kabul bolsun. Salamat boluň. Jan, sen ýaşulyrak sen aýda. Sen Seýit ýaşulyrak. Ismail baba salam ýetirdi saňa, onda boýnumda galmasyn. Aýdaýyn. Wa wa aleyküm aleýhissalam. Dedi, men de şu gün ýanynadym. Şu gün ýanynda Ha, bar. beter gowy. Ha. Jan, Ýaňky bir gökleňmi, afganymy dostumyz geldi, dört mezhebi kabul etmeýärdi. hawa. Men şondan babat birje däne zat diýjek, o-da hamana şoň bir maşyny bar, benzin mesref etýär. Hawa. Şo pomp benzine baranda, ýok diýýär, men diýýär şu benzin urjakka gazoil bilen şuny işletjek diýdigi bolýar-da şoň. O bolmar aga, bak diý sen näme bir däne mezhebe tabe bolmajak bolsaň, ondan bir zatjyk alyp, mundan bir zatjyk alyp. Onda dige arada Motoryň ugry çaşjak da. Oda motorynyň ugruny çaşyryp ýa-da özi. Onam da gelip senden algyly boljak bolýar. Hop, haýyr inşallah. Salamat bol. Saňa ýalkasyn. Gowy mesajdy. Hop, başa Men aýtsaňlar. şony aýdaýyn. Bolu köreken Assalamu aleýkum we rahmetullah. Allah kuwwat bersin. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Bismillah, sen gowmyň? Samatym. Salam aleýkum Muhammed gowmy halyňyz? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň? Gowy alhamdulillah. Kabul bolsun taat ibadatlaryňyz. Doga kabul. Öňde kabul. Jan garawat. Ahunada bir 3-4 däne sualym bar. Sen bir ýarym metrde yza süýş. Bir ýarym metr yza süýş. Berekella. Beter ýakyn gelipdirsiň. Hop, aýt göräý. Göze men özüme şu tahkyk etýän, hamana seňde sohanranylaň gözleýän, başga sohanranylarda gözleýän. Onam şu sually men özüme piş gelip dur. Şulary bir seň özüň bilen bir zat edeýin diýdim. Ne, sen özüň şony jogap berip bilseň gowy boljak maňa. Jan. Evvelin sualyma ahun nede şu nazaryn şu e, Hajy Nebidiň mowridinde näme? Gynansakda Hajy Nebit doganymyz ol bir ahun dä. Bir mollaçylykda-da bir pugta molla dä. Otam Hanefi mezhebiň kitaplaryndan öz duýgusyna, aklyna görä şu kitapda falan falan zat bar diýip, haýsy kitap gabyla gabul, haýsy kitap gabyla gabul dä, haýsy kitaplara fetwa bermeli, haýsyna fetwa bermeli dä, şolary aňlabilmäni dagy-da gatyşdyrýar dogry. Gatyşdyrýar, gaty gatyşdyrýar. Hop, başla. Onam men bir ýerde gördüm ki saňa Hajy Nebit bir adresi beripdir ki Tefsiri Azizide Tefsiri Sure Hemdde Estanet ez Owliýa ejaza deden der Haýaty Memat diýip aýdypdyr. Oň mowridinde nazaryň näme? Gürrüň şoňsuna görä, şu Hajy Nebit Hanefi mezhebi kitabynda näme görse, şoňa fetwa bermelimikä diýýär. Hanefi mezhepde biziň ulamalarymyz ýedi tabaga, Üç, başda bar ahim, muňa üç, üç jemaat bar, munlar mujtehid diýeli, mujtehid mutlak bar, mujtehid mukaýýed bar, mujtehid fil mesail bar. Ikisine bar ahim, ashabu tercih, ashab diýe, ashabu tercih bar, ashabu tahrij bar. Ondan sonra ikinjisi mukallid diýe. Ondan şu arada şu göňdäki tabakalardan bir zat gelen bolsa, etekdäki tabagyny bir zat diýse, şony ehtiramyň kenara goý diýe. Bir Allaha sygynmaklygyň hakynda Awwala Kuran soňra pygamber hadysy mezhebe gezek galsa Ymam Azam rahmetullahyň öz kefi Reddul Muhtarda, Hendiýede, El Muhitul Burhanide gelipdir. Wagtyky Ymam Azam rahmetullahy mezhebinde öz fetwasy bar. Diňe bir Hudaýa sygynmaly diýip. Onam o o tefsir ýene bir zat, olary ehtiram bilen kenara goýmaly. Gynansakda Hajy Nebi şu usullardan habary ýok. Her ýerden bir zat görse, şoňa Hanefi mezhepmika diýip. Ştada muşkili bar. Hawa şeýle. Onam şu onam şu Fetavaýy Azizide de aýdypdyr. Şu, e, şu kitap ki Şah Abdelaziz Dehlewiňki. Hawa. Ki heýwer olakon fuqahaýy Dýubend. Onam şoňa indi pasuhyň näme sen öz Dýubendden aňyrda geçen olar Dýubendi dä olar täze men habarym bar. Dýubendden aňyrda geçen olar. Şa Abdylaziz rahmetullahi aleý eger şeý diýen bolsa, oň atasy ondan alymrak, Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleý Hojjatullahil Balagasynda bir Alla sygynmaklyk hakynda syrahadan jort ýeri gelip aýtdy. Ştada wede şu usul bar-da. Ha, usul bar Hanefi mezhepde. Bir çarçuw usul bar Darul Eftalarda takassus fykh Hanefi okaýaňda şonda şuny öwretýärler. Gynansak-da Hajy Nebi bir ganymatça bir molla bilýäňmi? Onuň çydapdyr okybilmäni, okymada gatyşdyrýar gürrüňleri. Hanefi mezhepde kän gürrüň bar. Şoňa haýsyna fetwa bermeli? Şony bilenak gynansak. Göze. Indi Göze ahun indi sen indi bulara beý diýýäň. Göze indi şu wagt men sen öz kitabyň men üç gün meň elimdedi seň kitabyň. Hawa. Üç gün meň elimdedi. Men şoň içinde Göze e, özüň zat edipdirin ki öz kitabyňda dermorde kemuz ýaçudeni iman sen hembelilere zat edipdirin istinad edipdirin. Sen şeý diýýäňmi? Men gördüm şony özüm gördüm. Hop gören bolsaň gözle, öwräkde inşallah men kitabyňa oturşjak, sen şonda biziň bähsimiz gözle. Sen bähetde däl ki men bilen bähs eder ýaly. Sen men kitabymda la el imanu la ýezid la ýankus bu zatlaryň sen mebaýasy ýok. Men kitabym umumy bir kitap, umumy musulman ýazylan kitap, delaýyly etekde du erebi umumy turusynda, ony sen aňlamaň kyndyr. Nirde aýdypdym? Ýadyňa düşýärmi nirde aýdypdym? Haýygat onky ýaly men senden sepe zat edip gözledim. Ondan da bir üç gün meň elimdedi seň kitabyň haýygaty. Ine o da şu kitap şo. Sen getir, şu aýtýan bolsaň, gyzy niresine getiren bolsaň, men köke göräýin maňa. Men niresi şey diýipdim. Ýo, ahun edi, üç gün meň elimdedi seň kitabyň diýen. Men şu wagt saňa 5 gün bäri seň zadyňa laýbyňa girýän, derhast de berýän, wesl bolup bilemak. Ýa meň netim jogap bermeýä, ýa sen meni wesl edip bilmediň. Inşallah we-de Allah Taala nesip etse, Gyzlar galaň öwde munazarasy bar. Inşallah bolar. Soram ondan soram Ahmet ahun Kuran pur tagsyryň özi bolar. Şägirtleri bolar. Ine eken şu meň kitap pygamberiň kitaby däl şi. Ýa Kuran däl şi. Men şuň öz bar ahim näçe ýerinde özüm de aýdygly. Ine eken bu de 37-nji seferini baryp gözleseň bir göräýin galyben şu tadadyr. Ştatda men aýdygyny eşidýäňmi ki, meň-de kitabym bar, kimiň kitaby, adamyň kitaby. Ýalňyş düşse düşän bolna, şeýle dälmi? Onsoň şo taýdan her kim meň kitabymy ýalňyşyny alsa, men-de kefim-de ýok, gürrüňim-de ýok, kamylan kabul etýän üstady men ýazgylyşym. Şöyle. Men muşkilim ýok. Eger men kitabymda irat tapsa-da, men inşallah janany kabul ederim. Beşer eken näme? Delil bilen bolsa inşallah. Delil bilen. Dogrudyr. Hop, başga soralyma. Dogrudyr. Başga soalym ýok Ahuneda janyň saglygy. Men özüm Bolýar, ýaňky sen ýene bir aýdamda zat haýygat men size Sen Jan. inşallah dogry ýol taparsyň. Hadi Allah Taala ýalbar özüne. Ýa Rabbil meni garaç adam. Ahuly-da bölek bölek bolagly. Ýa-da her kim meňki dogry diýýär, ýa-da men seňki dogry diýýän, ýa-da men hedaýat et diý. Şu defeki bizzat Ahun zat zaty mukaddes ýalbar Ahun näde? sygynyň. Jan. Ahun näde? Men Aý. saňa bir zat aýdaýyn. Aýda. Men madra hatda şaýat Nebi Dişan meni şaýat tanymasyn. Ýöne men meň kakamyň dädesi Gyljyşanyň şägirdi. Meň kakam Ärjan ahun. Onam men ýolum tapygly men ýoluma hiç şekkim-de ýok. Ýöne Badra men fakat şu zatlary tähkik etýän ki mutmain bolaýyn. Men öz ýoluma hiç şekkim terdidim ýok. Ýöne men ahun mollalary-da hiç ahun näde göz birje lezim men ahun mollalary-da heýwere gowy görýän. Ehtiramlar menýekiň ýany has. Ýöne bir agzybirçilik bolsa şon bolsa gowy boljak. Hawa. Salamat bol ahun. Taň sag bolsun. Hoş Alla ýaryň bolsun. Salam aleýkum. Alla ýaranym bolsun. Salam aleýkum. Hop. Barady. Baş bilen sorapdyrlar, ýöne kuruň başga näçe men habarym ýok. Jawabul A'zam kitap. Şu gadymky kitap bolsa gowy kitapdyr. Jedid ol atdan ýazylan kitapdan habarym ýok. Ryýany näpar ýürekden çykarmaly diýipdirler. Ittifakan Pygamber Hudaýa mübarek hadysy bar. Ryýa diýeni göz üçin etmekdir. Şony näpar ýürekden çykarmaly diýipdir. Pygamber Hudaýa aýtdyr, imanly adamyň ýüreginden iň ki soňky çykýan zat ryýa diýipdir. Göz üçin etmeklik diýipdir. Onsoň ony ýürekden çykarjak bolsaň, awwala halysan doga etmeli. Ikinjiden bir kemala garşyn ugran adamlar bilen kän oturmaly, turmaly. Nişast gerek, hemneşini gerek, sohbet gerek, kamyllygy bilen ýa kamyla meňzeş adamlar bilen ta şolaň bereketi inşallah şoja kemalat bize-de barak näme eder ýalak nesip eder ýalak inşallah taala. Ondan soranda hamana sen bir zat etjek bolup durma haýyr iş. Onsoň şu zada ryýa gelýär ýüregiňe. Sen ýüregiňi düwme Hudaý üçin et ýagny halkdan şem edemakdy. Oňa derbent bolup durma ýani. Hamana şo sen gawy eşitýärsiň biri öwýär seni. Öwse otur men Hudaý üçin etdim diý. Kuran okyp durun ýüregiňe ryýa gelýär halk gözläp dur. Gözle gözläp galsyn. Men Hudaý üçin etýän diý-de inläp bermäň şudur-da ýüregiňi duwdäň öe gidiberiň inşallah. Bir musulman doganymyz da sorag sorapdyr ki, seždede, rukuda üçden kän aýdyp bolýarmy? Niçe kän aýdybilseň gowurak. Üç bolsun, bäş bolsun, ýedi bolsun, dokuz bolsun, umumy gidiber. Başardygyň bilen şo fert fert edip bar ahym, rukuda sežde artdyrmaly. Ýa beşer dikene ymam bolmasaň. Ymam bolsaň onda şol üçden kän aýtmaly däl. Meger ki kowumyň özi bir has bir şeraýtda ryzaýaty bolmasa, onda üçden kän aýtmaly däl. Ýok gardaş, karger bolsaň sen başga srep bermek gerek däl, halk saňa bermeli, sen bermeli däl. Bir musulman dogan sorapdyr ki, adam hiç näme etdi Türkiýe näçe aýda zenany yza galypdyr. Nikah jaýynda da hiç bir müşkil ýok o zatdan. Elbetde adamsy harajatyny ýer-içerini yzyny yzarlap durmagy bolar, namysyndan habar alyp durmagy bolar, o şopan bir rezaýet bilen bolmagy bolar, şo tarapynda o zatlar diýenimiz bolar. Nikalarına müşkili ýok. Secde sehwi iki tarap etmeli. Secde etýäniňiz ýalňyşypdyryn-da şeý dälmi? Sežde goýjak bolýaň, sag tarapyňa salam berýäň, iki tarap sežde etýäň, oturyp ettehiýato ta ahyryna çenli şu suratynda okaýarsyň. Salam aleykum. Wa aleyküm esselam we rahmetullah. Salam atýarsyň. Allah'ın gurmatyň ýaşmy? Alhamdulillah. Salam. Gowy halyňyz? Salam musulman dogan, aýdam, soraň bolsa aýdam. Bir iki däne sorag. Şu bir Sen sabr ede, aýda. Aýda. Aýda, sen aýda. Aýda. Mufti sahip şu bir familiýamyzyň biri aýagy gatdy, dizden aşagy zany we paýyn. Hop. Soňra soň şola familiýandan biri aýrylýar. Şo aýrylan adam özi hiç wesýeti etmäpdir. Ozaň şo aýrylan adamyň aýagyna buňa peýwent urýarlar. Ozaň şu näme form bolýar? Şol onuň aýagy hesap bunuň aýagyny Şo zenanasyna da degýä-de, şo dogry bolýarmy, bolmaýarmy? Onuň wesýeti-de Eger ýok-da. wereseler ejaza berse, ejaza, muşkil ýok. Hawa şeýle. Aha, tamam. Bolýar, bolýar, assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Hany oglan, sen pälwan, soraň aýdaň. Arma Allah kuwwat Hajy ahun. Bar bir diýseň. Gowy men halyň. Gurun Hudaýa şükür. Kabul bolsun taata bar. Dogan kabul bolsun. Öýünde kabul bolsun. Jan musulman dogan. Bi öňüräk bir oglanlaň ýany gürrüň boldy şi meýeti gömellerinde ýüzünde gursagynda aýa goýýarlar diýýär bilmeýän kükürük doga diýip at berjek bolýarlar menä eşiden zadym däl men şony heýran galdym. Hawa. Bar zatmy şo näjere şo. Kitapda ýok-da. Türkmen iliň arasynda bir dil ýüwrüň biri bir zat diýipdir. Şony şerigatda bar ýaly edip kesip ýaly, kitaba görä ýok zat, dogry zat däl. Ol okan günäkärçilik özi. Şony näme diýip Otam o-da? aýa goýup, men ony Aý, Kuran aýat goýsam bar. da onda näme peýdasy bar Allah Tagala? O peýda ki, o ki aýra gürrüň da, peýdadan aýra gürrüň, ol okan bir ehanat bar. Bi-ehtirami bar. Näme aýaty Kurana? Ola jeset. Jesetde umumy sözde bar, porsyýar. Kuran aýatyny sylag etmek, hormat etmek musulmanyň wezipesi. Onsoň şu daş şu porsyýada aýat Kuran goýmak, ol okan ehanatçy. Men aýdamak, kitapda bar, şu suratda ehanat diýip. Dogry däl şeýle diýen. Hmm, Hawa. dogry. Hop, başga musulman doganym. Ha, osam ýene ýene oglanlaň bir terk edipdir, hulasy ara tutup bilemak diýdi. Hop. Näme diýip tutulýar ha? Ba Indi basym basym açykýan bolmaly. Şo şoňky näjire Eger başarmaýan bolsa. Ondan ol näle kem öwde araz ýaňky günüň ma gysga günleri bolar. Inşallah şo günde kazasyny alsa boljak. Bir başarmaýan bolsa. Hawa. Boldy ajap bir Bolýar musulman dogan bolýar bir ýalkasyn. Hop musulman doganlar. On ikiden geçipdir tüwelemeden. Bir sagat ýarym dagy bolupdyr. Ýuwaş ýuwaş ýatsak näzire. Hawa. Ýene bir iki sefer gelsin. Bu günde musafyrdyk, Murşid sabyň ýanyna gitdik. Top gürrüňdeş bolduk, zat etdik, Muhti Merdan Isapdan bileje gitdik. Ýa-da Assalamu aleykum. Salam aleykum Ahun aga gomanyň. Aleyküm selam. Tamam atýarsyň. Hudaýa şükür Ahun aga ýanyňyza geldim gat bolupdy. Hawa şeýle. Jan sen aýda. Ahun aga şo kitap ýazypdyrňyz-a siz? Hawa. Onam şo kitaby diýipdirňiz, täýit edýärler diýýäňiz-de birnäçe däne ulamalar-damy? Hawa. Onan biýdäki ahulla mundan aýyp çykaryp otyrlar, dogrumy? Hawa. Öz düşünişine görä, kellesine görä. Hop. Onan näzir bolýar diýende, o adamlar diýende, bula seniň kitabyňy täýit edýärler, bula aýyp çykarýarlar diýende. Gürrüň şuň üstünde. Biziň okaýan zadymyzy bula okyýgsyz. Biziň aýtýan zadymyzy düşünişip bilenoklar. Muşkil zat, başa isläpdir. O bir ýerde diýipdirňiz, şo diş doldurmak üçin biri heleýini talak beripdir diýemi ýa ärinden talak alypdyr diýemi? Şo näjirek Biziň, biziň aramyzda bolan zat. Tarap nika etýä, nikadan soňam tarap dişini, dişini doldurlygy belli bolýa. Ol gadymran gürrüň bi. Wehhabi diýerdiler o wagt diş doldurýana. Indiki tagrym hel boldy ki. Şonda küllen nikany pozan adam bar. Şo dişden çüri nikany pozýar. Hawa, biziň aramyzda bolan zat. Onan alan şu namaz heleýiňi namaz okmasa diýýär, äriň namaz okmasa heleýiňi talak berseň bolýar diýýär, şeýlemi? Ol galypdyr weli bir adam adam zenana diýenini etmese bäş ýol bar. Ha ol aýdyp diýmeli. Wallati takafuna nuşuzahunna Hudaý Taala faizuhun diýipdir. Öse nesihat bermeli. Özüň nesihat berersiň. Nesihat berýäne berdirersiň. O, o bolmasa wahjuruhunna fil madaji. Düşegiňi aýra salmaly diýipdir Hudaý Taala. Zenanaň diýenini etmese. Otaňy aýra etmeli däl, düşegiňi aýra etmeli. O bolmasa gurmaklyk diýipdir. Gurmaklyk emmany gögertmek hakyň ýok. Bir syýasat bilen, köpçek bilen beýläk şeýläk syýahat. O bolmasa orta adam salmaly diýipdir Hudaý Taala. O bolmasa ýaşap biljek kämiň, bolsaň binamaz bilen ýaşap gezip bilersiň, aýryşjak bolsaň öz ygtyýaryň. Ýok, namazy inkary ýok, namazy inkary ýok. Namaz näme diýip duranak, okaýanak ýöne. Oglan-uşagyň nänesi bolupdyr? Gelsem-de gelip bilersiň, muşkiliň ýok. O günäsi öz boýnuna. Käse şondan üçin bir ahullaň ýanyna gidýele-de, meselem, şo zenana şikaýat edýele-de, heleý men diýýänim etmeý, näme etmeý diýip-däne. Hop. Diýýänim etmese talagyny berew diýip göreweýle-de. Ýok, o form tälim bermek dogry däl. Şöjüre höküm berip görew, talagyny ber diýip görew diýdi. Ýok, ýok, o form höküm bermeli däl. Owal şeýle Kuranyň öz tertibine görä şu bäş zat bar ortada, şoňa görä aladada bolmaly inşallah. Has bolmajak-da bolsa, ýaňky gürrüň, oglan uşagyň nänesi bolupdyr, başy saklajak-da ýok, munda gitse baraň ulakan yza bir bela, namazy inkar etmese, ýaşajak bolsaň ygtyýaryň galypdyr öz. Hop, başla. Ondan şo ehtiýaty dogrymy diýeli-de, ehtiýaty dogryň gürrüňi näme? Ehtiýaty dogry, Hanefi mezhep boýunça meň eden tahkygyma görä, ol bir ýerlerde ki, jymga düşýärmi, düşmeýärmi? Ehtiýaty dogry şo taýda tapylýar-da. Şo biziň Kümüşdepämizde, Benderde, Akgalada, Kümmetde hiç şek ýok jymgaň düşýärligine. O taýda ehtiýaty okymalymy, okymaly däl diýen gürrüň ýok. Bir olakarak oba haman sallah ýalak. Jyňa düşýärmika, düşmeýärmika? Şon ýalak ýerde okymaly okymaly dälip gürrüň bar. Meň eden tahkygym Hanefi mezhepden şeýle. Şony-da şo taýda, şon ýalak ýerlerde-de ulamaly okymaly. Reddul Muhtarda Allama Şafi rahmetullahi aleýh aýtýar ki, biz diýýär, nahnu la na'muru biha lil awam. Biz umumy musulman muny okymaly diýip aýdamzak diýýär. Belki diýýär, hawas okymaly diýýär. Şo suratynda. Onuň ahyna şu Eren her kim bir ahun bolup ýa bir ders okyla-da zat edýär, alym bolýar, onam şula höküm berýär. Hökümler näzire munuň hökümini kabul etmeli? Hanefi mezhebi görä kabul. Hanefi mezhebi. Sen şonda ýazyp ber şoňa diý. Hamana şu ehtiýatly dursa şo menden soraýaň. Sen maňa indi eger huzury gelseň men sana mahy mohur da uraýyn, ýazyp bereýin, äkit-de köket. Şoňa meňzeş sufradan soňra eliňi galdyryp doga etmelimi? Hanefi mezhepde men saňa ýazyp bereýin. Sufraň başyna eliňi galdyryp doga etmeli näme? Men saňa ýazyp bereýin. Olar iki şuporym ara gürrüň salyp ýaly biz bile onuň gürrüň barda haka ýetesiň gelýä doga et, şolardan isle maňa ýazyp ber Hajy ahun. Hanefi mezhepde maňa ýazyp ber diý, o hem bellisi bolar. Kimiň aýtýan çynlygy, kimiň aýtýan ýalňyşlygy. Mezhebe durulsa, mezhebe durulsa ada yhtilaf ýok. Şu arada näme diýip towjih etýärler. Hamana şu wagt biziň öz namazlarymyzdan soňram hop bäş wagt namaz okaýaň, farz namazdan soň üç bir doga etseň bolýar. Emma şu wagt türkmen dilinde üç türkmen üç dört däne doga etýärler. Hop şu Hanefi mezhepde ýok zat. Biziň Hendiýämiz bar, biziň Haşiýet Tahtawymyz bar. Şurada Syrahadyň kelen kitap gelen gürrüňde bar. Şu kitaba görä bolsaň hiç gürrüň ýok. Emma muny näme etýärler? Özleri towjih etýärler. Aman şa şu Türkmenistanda ulkan tagsylaryň biri meň dostum bardy Atakary deň urdy şoňa. Özi deň urupdyr ýani maňa aýtdy-da. Hom şonda tagsyr şu doga etmekde näme delil bar? O-da Älem neşşahda bar diýipdir. Näme bar? Fe izâ faragta fenseb we ilâ rabbike fargab. Her wagt namazdan faryg bolsaň zähmet çek, öz Rabbyňdan ýüzlen diýen gürrüň bar. Hom bu-da molla-da tagsyr diýipdir. Maňa sygat mufret diýipdir. Zähmet çek diýipdir. Ýani her kim öz doga etmeli diýdigi. Siz üýşüp doga etýäňiz, munda sagat bolmaýar kimi diýipdir. Soň takga guşyn gat etdi diýýär. Istidlal-y şahsy etýärler. Hamana şu wagt öwlüýalar çagyrmaly diýýärler. Getirsinler Kurandan, Hanefi mezhebi muhtelif fykyndan nirede öwlüýalar çagyrmaklyk bar? Öz aklyna görä, aý, Hudaý ýetirse ýetirämany, beýtse bolsa bolamany, özlerinden düzýärler, bitýärler. Hanefi mezhepde o jüre gürrüň ýok, güllen. Ahuna şu öwlüýäni çagyrmaly, ýene bilmeýin näme, wasita goýmaly. Şony diýende beter zat edip durlar-da, şony bizime kellämize hem gelmedi şu wasita goýmak zatlyk diýende. Diýseň özi Hanefi mezhepde ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna meň dogamy kabul et. Şol doga etmegiň ijazat bar. Şony diýmende günäkärçilik ýok. Kabulyň bolmasa näme? Jan? Şony kabul etmeseň näme bolýar? Kabul etmäň muny kän muşkilli gürrüň däl. Ýöne Hanefi mezhebiň içinde bar zat ýöne, ýok zat däl. Bir şeýle bir bir gürrüň çykaryp durdy şu ahullaň ortasynda şu jüre gürrüňle diýende ihtilaf tapýar zat bolýar diýende şu bir näme diýeýin bir bihudrak zat diýenik diýende. Ýok bihud ýa gardaş. Hanefi mezhepde bar zady bar eder, ýok ýa ýok eder. Diýip duran adama ýok şu meýdana gelipdir men pylan adama Şu jüre diýip duran ada ýok. Şolar helem bolsa bar, hiç kim şony etmeýär. Bede men hem kän umydym ýok, ahula düşünşer diýip. Millet düşünşýär ýöne. Biz şu açyp üstürip oturyşdyk. Ana buna kuta geldi dem, kuta geldi ahyr näme? Ýene ýene ilkinki ýoluň gidibermeli bolýar, her kim öz ýoluny gitmeli bolýar. Ýok gardaş, her kim öz ýoluna Hanefi mezhebe görä gitmeli. Şu wada Şu Hanefini bolsa Agzy birem bolsaňyz ýene ýene şu Hanefini gitmeli bolýar ýene. Edapada da ýok. Başga zat ýok, dogry mezhebe görä gitsek bize dogry ýol şoň. Şondan gowy ýol ýok. Aý guruda gaty günde bir zat görünip durulýarmy kliplerňizde? Gürrüň şuň üstüne wede iýipdirle, ämin diýipdirle, kabul bolsun diýipdirle, elli pakyry jübä salypdyrla, indi şondan ýady bilmän durlar. Hop Mejme fyky Çynarlyda biz şu aýy, kyrky, ýüzi ýyl dogry biz oturyşdyk, Dogry däligi belli boldy, günäligi belli boldy, iýmelidäligi belli boldy. Şo diňe fakat öz bugyýeti ijtimaýylaryny saklajak bolup, şo taýda fetwany degişdirip barahym millete fetwa berip goýberdiler. Hanefi mezhebe görä jan. Jan aýda. Üçi diýe, ýedisi diýeňde, ýa kyrky diýeli. Şon belli bir güni bellemeli dälmi ýani, näjire şo? Bellemeli. Wele ölä sadaka berjek bolsaň, aý gün bellemeli. Halan gün beribermeli. Şo wele bäş wagt namazyň wagty bar, Bäş wagt azanyň wagty bar. Şo wagtly ybadatlara wagtjagazyny etmeli. Namazyň wagtynda okymaly, azany-da wagtynda çekmeli. Onda nagdyr ybadatlar bar, wagty belli däl. Näme sadaka? Sadakaň wagty belli däl, muňa wagt bellemeli, aýy, kyrky, ýigrimi bäşi, 40 bäşi, 77-si. Wagt belleseň näme bolýar? Şerigatda wagt bellemek zady, wagt belleýän adam bolýarsyň, dogry bolmaýar. Ölä sadaka berjek diýip adamlary çagyrmak dogry däl, garyplar zatlary beribermeli. Onuň bu näme? Älem men e, meselem ýedisi bolupdyr-da, 8 gün 8-nji güni tutsaň bolýar, sadaka berseň bolýarmy? Merdimi çagyrtdy. Millet çagyrmak dogry däl. Äkit garyplara ber. Ýetimlere ber, tapman duranlara ber, küler almaýan ýerlere ber, şolara ber. Adam çagyrmak dogry däl. Ölä sadaka berjek diýip, millet çagyrmak gerek däl, dogry däl. Bir näme, belli-belli adam çagyrmaýyn ki, bir obany çagyrýarlar-da, obada garybam bolsa gelýär, baýam bolsa gelýär. Gardaş, kitaba görä, ol Hanefi mezhepde gelýär, we ýok, we ýok. Hanefi mezhep boýunça günäkärçilik haramyň bär başyndan gözläp duran zat. Dogry däl. Ölä sadaka berjek bolsaň, ält garyplara. Dogrumy? Jan? Sadaka bermek dogrumy? Sadaka bermek dogry. Sadaka berjek diýip, ölüden çürim. Sadaka diýýärler, garyplara garyplara eltip bermeli. Millet çagyrmaly däl. Garyplara eltip bermeli. Sadaka diýip şoňa diýýärler. Äkidip dana gapysyna eltip bermeli. Berekella, gapysyna gapysyna eltip ber, hawa. Hesabyna goý, pul goý. Ne Ödüne gyýatdan biýedebi bolýan, bihürmeti bolýan ýa näme? Munuň hedefi näme günäden? Näç günä bolýar? Şerigat boýunça, şerigat boýunça Pygamber Hudaýam öyle aýdypdyr. Delil näme? Şerigat delil goýmanmy? Delil goýupdyr. Şerigat boýunça ölüden çürim zyýafat tutmaly däl diýipdir kitap. Ölä sadaka berjek diýip. He? Zyýafat bolýarmy şo sadaka berseň? Zyýafat bolýar. Zyýafat bolýar. Miman çagyrsaň şoňa kitap zyýafat diýipdir. Biz sadaka diýýäs, kitap zyýafat diýipdir. Dogry däl. O garyplara eltip berme. Ola şonuň birsinden çürim e, bir mal gurban edýän ýa bir zat edýän şonuň zady sogaby şoňa gitsin diýseň. O näjire zyýafat bolýar? Mal mal gurbany et, şu wagt dişini et diýmeýän adamlar bar, el şolara ber. Mal gurban et aýbet. Düýe öldür, sygyr öldür, gämiş öldür. Her garyplara berýär. Hop, başa. Aý başa, şola-da sadaka ugrun zatdy-da beter. Şu gapdan ýak duran özüne geldi diýip aýdar, öz sorasyn. Siz o saňa sorasyn. Aý muny özüne sorada. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Salamatym. Jan sag, gowmy halyň? Özüň soramyla doly gapdan ýak duran Gurban. Aý başla-da iki nefer otyr kylýar gidýär. Görýär. Sakgalyň tüwelemeden Kitabyňda jan jan. Sakgalyň beter owadan geçýär. Allah uzak bersin. Ha, sag bol, sag bol, taryhan. Jan aýda. Ahun abi kitabyňda şo munazaraň derbarasynda neme diýipdiň-le? Hawa. Näme? Munazara etjek bolsaň, Özüňiz aýdaň diýipdir bilýän. Özüňiz aýdaň, özüňiz taryh bilýän, hem-de özüňizi öz boýun oklapdyr bilýän. Ýok, sen meselem şu kitabyňda öz kitabyňda şeýle ýazypdyň-da, meselem merdum bolmaly. Hawa. Ondan Dogrudyr. Şolara zat etmeli diýipdiň, onuň täzeki zat baranda gelmediň, indi näme boldy şo? O wagtda 11 ýyl mundan ozal men ýazan zadym-da, şo wagt bir maslahat bilen ýazdym. Soňra bir jeb fark etdi, bir jeb emniyeti fark etdi. Şo taýdan şeraýty bize degişdirdik. Şeraýty soram degişdirdik. O taýda men bir ýazan bolsam, ondan bäri 150 tarap aýtdym. Aňa şeraýt bilen oturyşýar. Bir wagt aýdypdym, bir maslahat bilen aýdypdym. Soňram gördüm ki, o jür oturyşmaklyk maslahat däl. Yzy emniýeti boljak diýdim. Emniýet bilen näme sarlatmaly meselem? Hop-da, maslahatymyz şo-da boldy. Inşallah öwde oturyşarys. Ondan bärde-de, ondan bärde-de bar-a, şu kitap ýazma işläp oturyşdyk biz. Hiç kim habarda ýok, zady ýok. Oturyşjak adam bir atjak näme bir ýaryşa ýok. Huzuryna oturyş bermeli, näme iş bar oň? Belki o inşallah agzybirçilik bolsa begenek ýöne diýjem şu jüre gürrüňle bar gowy dälde bilýäň. Açyşar inşallah taala. Bolan bolsa durlan bor diýipdi we-de açyk aýdaýyn. Ahun mollaň allap durany bar. Şu selle, şu sakgal bilen allap duran bar. Şu allap durany belli bolmaly. Ýa men ýa şolar. Men şu wagt we-de bir aýda bolup barýar. Şo Mejme fikyň, Çynarlyň, şo taýda bähs etdik. Şo taýda şo aý, kyrky, ýüzi ýyl iki, ýüzlerçe, ýüzlerçe milliard şoňa harç bolýar. Türkmen şo günä ämin diýip dur. Türkmen şo günä sogap diýip dur. Aga, men kitaby nagt etmek gerekkä, kepde gürrüň gerekkä. Getirdiler şo nawar getirdiler. Men eger sadyk bolmasam, sadagatym barlygyny ýoklugyny men aýtýan, getir men sabyt etýän. Men ýalançymy? Getirdiler kökesinde. Men aýtýan, şola milleti allap berdi. Şola millet üçin haky diýýän haky nagt ede allap kesip berdi. Men aýtýan ýalanmy? Getirdiler kökesinde. Şundan aňsatjak ýol barmy? Düýn hem ýalan allap. Dur gürrüň nahuna şu başga ýerlerde meselem seda zabt edip duruň munazara zatda diýende bunu filmerdar etmedi muny özüň diýende. Nämäni? Ki meselem Mejlis O tada ýok. O tada we de mejlis fikyda özleri filmerdar etdiler. Bize guýende bäs gönende de biz filmerdar de. Biz fakat ştada şey nawar goýduk mikrofon gapdaljygynda zevk etdim fakat. Onuň öz filmerdary özleriniňki. Umumy suratynda ol ygtyýarynda goýýardylar bilýäňmi? Goýmadylar gynansak-da. Hop, başa. Tamam Azyzjan, eliňe sag bol. Agam ömür sarymy. O ýerde tüweleme-de tökenenak bilen galdyr. Hawa. Gaýdyp alsam näce? Gaýdyp alsam bolmaýarmy? Jan. Fatwa berýär. Hawa. Şony gaýdyp alsaň, meselem, Iştiba fetwa beripdir, ondan şony gaýdyp alsaň bolýamy diýene. Beter ulakan zat. Ulakan jüret, ulakan şahamat, ulakan häpbi etmeli zat. Näme hemme zada aşgär bolup dur diýene, seňki ýaňky diýişiň sadaka etmek diýseň, men şo äkidip berseň gowy ýanakda bilýäň. Şu dogrusyny gaý şo-da. Şu bolasyň şu bolmalyň özi şu musulman dogan. Nagadar biziň şu wagt muhtaçlarymyz bar hem o barada bar. Bu bahaçylyklar bilen, zatlar bilen bilýäňmi? Eger şu zatlar dogry ýerine ýetirse biziň adamlar garyp galjak diýýär. Şu şu aýy gyrky ýüzüyle nagadar harç etýärler. Nagadar borç etýärler. Şu harçlar bar dogry torsuna bar rahnama etse milletiň garybine siňdirseler biziň aramyzda wama ehtiýaç ýok. Aslynda hemme jemgyýet gönenjek ýani. Gönenjek. Ahun baý adam eken beter baý. Ahun men ahun bolasym gelýär baýar bilipdir. Ha bolar inşallah. Ha bolýar da, hoşa Allah. Ya bar olsa goý, aýby ýok. Ýok, aýby ýok ki. Ýene näme? Peygamberin aty näme? Zatdan nämiş ki, bilýäňmi? Ýa o Erzeti Ali, Erzeti Ömeriň zatlary başga zatdan nämiş ki? Ol hem Hemme zadyny paýlap giderlermiş, zat ederlermiş. Ahunlaryna çöjüre Biz bolsa kabul eder. ulamalar Sen şony etjek bolýaň. Biz ulamalar olgu bolmaly, oňa gürrüň. Biz olgu bol. Şo-da olgu bolmaly. Ahunlar şu olgu etdirjek bolsaň, ahyr ol hem ýoldan dinden çykjak ýanykda ol hem. Inşallah açylyşlar. Siz doga ediň inşallah bolýar. Bulanmasa durlanmar diýipdir. Bulanyp dur, durlanar inşallah. Hop, bolýar onda. Bolýar, assalamu alaykum. Allah kabul etsin. Jazakumullah. Jazakumullah. Hop. Aman doganlym. Allah ýaraňyz bolsun. Tagryban 2 sagat bolup bardy, bolar edäý bu gije. Inşallah nesip bolsa belki Allah muhti merdan sap erte akşam goýsun. Bagyşlap olyň. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh.